Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman ogullarym, sorag jogap bölüme gelip ýetdik. Bu tada öňümde Instagram du, sag tarapda-da TikTok töwerek ýurtdaky ýaşap gelen musulman doganlarymyz soraglar bilen ýüzlenýärler. Bu tada musulman dogan biri okyp berjek boldugyndan boldugyndan Instagramdan sorasaňyz inşallah Başardygymdan bilýän zatlar. Bir maşgala bolup ýaşap geldi. Enesi bar. Oma, gelni bar, ýa zenanasy bar, özi bar. Olarda goýun soýmaklyk wajypmy? Dykgat ediň musulman doganlarym gözde. Bir içeri maşgalada bäş bolup ýaşasyn, dört bolup ýaşasyn, on bolup ýaşasyn. Her gaýsynyň öz borjy, öz boýnuna düşmeklik bar, ýa düşmeklik ýok. Şu wagt namaz-da şeýle. Bir içeri maşgalada on adam bolup ýaşap gezip ýörler. Bäşi sagyra, bäşisi balaga. Bu bäş däne sagyrak namaz boýnuna düşmeýär. On bolup ýaşap ýörler, şu onuň içinden belli-belli adamlar gurbanlyk çalmaly. Kim çalmaly? Adamsy, zenanasy, ejesi, kakasy, şu ýaşap ýören oglanlaryndan, Balga oglanlardan, Şulaň haýsy biri 20 mysgal gyzyl öz barahym gyzyly bar bolsa, 87 gerem ýarym da bolýar. Şol mukdar gyzyly bar bolsa, şol adam bana suratda gurbanlyk çalmaly. Her gaýnyňky aýra. Gelniň gyzyly aýra, erkek adamyň gyzylyny aýra, enäň gyzyly aýra, her gaýnyň gyzyly aýra. Şol 87 gerem ýarym da gyzyly bolsa, şol adam gurbanlyk çalmaly. Şol zenany gurbanlyk çalmaly. Ýogsam Hemmesiniň çalmaklyk boýnuna däldir. Mundan hem hesap etsek, bäş däne nefer bolup bir eser maşgalada ýaşap gelip ýerler, ikisiniň şol mukdar gyzyly bar. Ol üçüsiniňki ýok. Diňe şu ikisiniň boýnuna wajyp, ol üçüsi näme? Çalsa sogap, çalmasa günäsi ýok ýagny. Ýa bir adam bar, näwede, 87 gerem ýarym diýdik-da, gyzyly ýok, ýöne hamana kümşi bar. Ýa bäş geremde gyzyly-da bar diýeli. Satjak diýip goýan zady bar diýeli. Bankda puly bar diýeli. Bir muddat satjak diýip goýan zady. Şoň ömür üýşürýä. Üýşürende 87 gerem ýarymyň gyýmatyna barjak bolsa, ki şu wagt biziň Iranymyzda 320 million tümen-dä bolýa. Şoňa barjak bolsa, şol adam boýnuna gurbat çalmaklyk wajyp. Ýo barmaýamy? Barmasa, gurbat çalmaklyk wajyp däl. Çalsa näme? Çalsa Allah razy bolsun hem sogaby, ýoham-da oňa hiç bir günäkärçilik ýok ýa. Hawa şeýle. Ahuna ýene bir sorag. Aýda. Omar razyýallahu anh bilen Halid ibn Welidiň arasynda näme düşünişmezlik boldy diýýär. Sorag şuňsuna Hazreti Omar razyýallahu anhu bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň arasynda näme bir düşünişsizlik boldy ki aralarynda bir gürrüň düşen ýalak bolýar diýýärler taryh okaňda. Gürrüň şuňsuna Hazreti Omar razyýallahu anhu halyfa bolmazyndan öwünçäkde Hazreti Omar razyýallahu anhuň wagtynda, wagty ki Museýleme Kezap bilen uruşmana gitýärler. Şu ýalan neme pygamber deme uruşmana gitýärler. Şo tada Hazreti Siddik razyýallahu anhu Hazreti Halydy başlyk goýýar we Hazreti Halyt şo tada başlyk bolmaklygyna Malik bin Nuweýre diýen bir adam Şu suratynda zekaty inkar edip şol Museýleme Kezzaba goşulyşyp zat edip şu suratynda şol ahyrda tussag edilýär. Tussag edilende soňram şol Malik bin Nuweýre şol suratda pygamberimize bir bir ehanet etýär. Zekaty kabul etmeýän ondan kep çykýar hulasam ony öldürýärler. Öldürenlerinden soňram şol Malik bin Nuweýräň zenanasyny Hezreti Halyl razyýallahu anhu şol ytdatdan geçipdir zat edipdir diýip öz yştihady bilen şu zady şony nika edip alýar. Goşa nika edip almaklygy soran habar gelip ýetýär. Hezreti Omar razyýallahu anhu Hezreti Syddygyň jan ýaňky ýary-da, weziri diýen ýalak, şoň eden işini söýmeýär şo taýda. Şo-da Hezreti Syddyk razyýallahu anh aýtýar şeýle şeýle, şeýle etmese bolmaýar, palan etmese bolmaýar diýip, soň Hezreti Syddyk razyýallahu anhu raýy o bolýar ki ýok beýle däl. Ýa palan palan edende diýýär, oňa özi emir diýýär Hezreti Syddyk. Özi özbaşdak diýýär, bir zat etjek bolsa başarýar diýýär. Siz zor-zor gelip menden habar aljak bolsa diýýär, o zat kafirlik dokunjak bolupdyr diýýär. Beýle bir zat bolmaýar, hulasy arada bir ownujak-döwjek gürrüň döreýär. Soram Hezreti Omar razyýallahu anh keplemeýär kim. Hezreti Omar razyýallahu anh özi-de soram näme bolýar? Halypa bolýar. Şonda-da ýene-de Hezreti Halyp razyýallahu anh başlyk goýýarlar, zat etýärler. We şo arada Hezreti Halyp razyýallahu anhu bir az bir ýagny öz ijtihadyny eden işi bar. Bir eden işi näme? Ýaňky ady näme oň? Ol Herakl, Rum, Rumyň patyşasy. Herakl Rumyň patyşasy şoň gyzyny esir edip alýarlar sahabalar. Hezreti Halyt razyýallahu anhu şony bir hiç bir ganymat şoň ýerine bir zat almaýyn azat edipdir. We şoňa meňzeş bir gawdan gaw bir şygyr okysa bir zat etse, şoňa bir pul halat bir zat berdi diýen gürrüň bar. Şunýalak zatlaryny Hezreti Omar razyýallahu anh söýmäni, Hezreti Halyt razyýallahu anhuny hylafatynda ýaňky başlyklykdan ýazdyrypda etekdäki orunbatar ýerlerinde oturdypdyr şo suratynda şu ara biraz şunýalak gürrüňler düşüpdir. Hezret Haly razyýallahu anh şunada bir aýdan bir taryhy bir kepi bar. Näme diýýär? Men diýýär, Hudaý üçin uruşýan diýýär. Men diýýär, Omar üçin uruşamak men diýýär. Men Omaryň diýýär, Hudaý üçin uruşýan diýýär. Maňa parh edenak diýýär. Soňra Hezret Haly razyýallahu anh soňram soňram şu arada biraz bir kuduretli bolýar-da arada bir ýokuşykly bolýar, gyň görüşme bolýar, ýöne hiç haýsy bir-birine biedebi edenak, bihormaty edenak. Soňra Hezret Haly razyýallahu anh öz şol Ýaşaýşynyň ahyrragynda dagy aňlapdyr ki, Hezreti Omar razyýallahu anhu ondan-da ýakynrak adamlardan-da, ýagny Hezreti Omara ýakynrak adamlardan-da Hezreti Omar kenara goýan adamlar bar. Şonda has düşündi diýýär ki, Hezreti Omar razyýallahu anhu maňa hulasa şuparym bir emirçilikden meni aýyrmaklygyny zaýa etmekliginde hiç bir ýüreginde ýamanlyk ýokdugy diýýär, hakda oňa-da belli boldy diýýär. Şuňa meňzeş bir ýagdaýlar orta gelipdir, ýöne hiç bir kine bolup, kuduret bolup, Bir bir-birine bir ajy söz aýdyşyp, bir ýamanlaýşyp, ýok, bu zatlaryň hiç haýsy bolan zady ýok, alhamdulillah. Ahuna. Jan. Ştaýda indi uly şirkde, uly şirkde, uly küfürde Allahdan gaýra damak çalmaklyk, Allahdan gaýra adak adamak, Allahdan gaýra doga etmeklik. Şuny Allahdan gaýra ybadat eden, Allahdan gaýra gabyrlara Ýykylan olara doga eden, şuny bir topar ulemalar şuň täwiline seretmeden tekfir edýärler, ýa täwili bu uly şirkde täwil geçerli däl diýýärler. Hawa hawa. Jahalet mazeret däl hiç hili diýýärler. Bazylaram çykýarda näme üçin täwilinden doly aý buny tekfir etmäýärler şuň tapawudy nä bir giden ulemalar meselem sud ulemalary tekfirine hiç hili durmaýarlar. Tekfir edýärler uly şirkde hüjjet kamat geldi Kuran geldi habar bardy Dönenok akydalaryndan diýip tekfir edýärler. Hawa-da. Indi şi. Hawa, aýda. Aýda. Hawa, bazylaram indi şuny täwilinden dolaýy tekfir etmeýärler. Bilýäs bizem şirke gidenlerini. Ýöne diýe bir tekfir etmeýärler. Şuň sas näme tapawudy bar şda? Hawa-da, dykgat ediň, şu wagt gürrüň sorag şuň üstüne ki bir adam bir hajy gelýär diýip öňünden damak çalsa. Ýa şoňa meňzeş gabryň başyna gidip barýan damak çalsa. Ýa falany ýa falany ýetişewor diýip etigat edip hemişe daş-töwereginde bar bir zat diýip ölen adamlary etigat etse. Ýa baryp gabra sežde etse. Ýa şoňa meňzeş bir geň-geň zatlar etse, hop ulamalar sada şuňa kafir diýmelimi ýa kafir diýmeli dälmiliň hakynda ulamanyň bir düzgüni bar. Şu dört mezhepde şu arada tapawutlar döräpdir mesail fykhyda her haýsynyň bir düzgüni bar. Hamana bir düzgün aýtmak bolsam, Ymam Şafii rahmetullahi aleyhde bir düzgün bar. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh Kur'ana, hadysa nazar edende, näde kim şu Kur'an bar, hadys bar, icma bar, kıyas bar da. Bular belli zat. Emma Ymam Şafii rahmetullahi aleyh şu Kur'andan, hadysdan bir zat höküm çykarjak bolanda, öňçe şu aýat, hadys görende, şoňa seretýär, Allah şu aýat, hadys Şuny amal edip bolýamy bolmaýamy? Amal edip bolýan şu bir söz hadysda bolýar mensuh bolýada. Ymam Şafi rahmetullah oşa mansuhlygyna bakmaýar. Gözleýär şi näporum. Şi hadys bar şu aýat gelipdir. Bir-birine zahyran garşy gelipdir ýa bir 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 ýagdaýda bolupdyr. Şuny ara tetbik beripde ikisini amal edip bolýamy ýa bolmaýamy? Düşündirip bilýäňmi özi? Ymam Şafi rahmetullah aleýh Kuranda hadysda köp deliller bar. Şu delilleriň arasynda Kuran bilen hadysa başardygyndan ikisine de amal etjek bolýar. Başda tetbik berýärler. Ymam Şafi rahmetullahi aleyh. Tetbik berip başarmasa näme etýärler? Terjih berýärler. Bir de meni öe sürýärler. Hawa. O bolmasa näme etýärler? Onuň o bolmasa bar şoňa mensuh diýip aýtýarlar. Ýani kenara goýýarlar da. Emma Ymam Azam rahmetullahi aleyh bir höküm Kuranda hadysdan berme bolsa, inçeme deliller bar, awa şoň mensuhlygyň özi diýýär. Mensuhmy ýa mensuh dälmi? Mensuh däldigi belli bolsa, o hem näme etýärler şoňa? Ýaňkyny tetbik berjek bolýarlar. Aýat hadysyň arasynda. Tetbik berip bolmasa näme etýär? Bir ýerde men terjih berýärler. Käwagt o-da bolmaýar, kenara goýýarlar. Bu bir agyrrak ylmy gürrüň. Ýeňil indi gürrüňi. We-de her ymamyň bir düzgüni bar. Tekfir etmeklikde, başga birine kafir diýmeklikde. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň düzgüninde bir adamda 100 alamat bolsa. Togsan dokuzy şoň kafir diýip du. Diňe birje däne delil bar täwil bilen şoňa musulman diýseň boljak, Ymam Azam rahmetullahi aleýh ştada şoňa kafir diýmeklikden dil sakmaklygy saklamaklygy bize buýrupdyr. O näme diýip? O nädip beýdipdir? Çünki özi bir musulmana kafir diýseň, o-da kafir bolmasa, şu tarap özi kafir bolýar. Ozam ştada oňa-muňa kafir diýmek, oňa-muňa moşrik diýmeklik gapysy açylsa, o-da bar ol aýtýany bolmasa şul adamyň özi imandan çykyp nikadan aýrylmaklygy bar. Şo taýdan Ymam Azam rahmetullahi ştada gaty ehtiýat edipdir. Hop, maksat kafir ýa moşrik diýmeklikden näme? Maksat ki şoň edip duran işiniň telekeligini aýtmaly, Telekeligini düşündirmeli. Dogry däldigini düşündirmeklikde. Hoş şu dogry däldik düşündirmeklik bolanda, şony kafir muşrik diýip düşündirmeklikde Hanefi mezhep gaty ehtiýat edipdir ki näme diýip ýaňky aýdanym. Mabada umumy musulmanyň döwründe, o da wagty ulamalar şeý diýmäne durýar bir zat hakynda, ho umumy musulmanlar dilini açmana durýarlar. Şo ulamalar ilki şolara kafir muşrik diýerler, yzyndakylar şolara kafir muşrik diýer. Onam şo taýdan ýaňky türşenjek ýere girýärler. Haýsy bir ýerde dil öwrenişipdir, aý kafir bolduň, aý muşrik bolduň diýip aýtsa, özi kafir boljak, özi muşrik boljak. Şo taýdan gaty ehtiýat edipdirler. Mümkin boldugyndan dos düşündirmeli-de, gorkuzmaly, gaçyrmaly. Onam şoňa seň aýtýan işiň köfür, seň aýtýan işiň şirk, Seň aýtýanyň ulkan günäkärçilik diýip gorkuzmaklykda bir-ä şol adamy şol eden işine düşündirmeklik bar, bir-de özüniň kafir-müşrik bolmaklykdan-da nejat tapmaklyk bar. Onsoň şol Ymam Azam rahmetullahi aleýh şoňa ehtiýat edipdir. Biz hem şo sürgüne görä bolansoň gaty ehtiýat edilýär. Ýöne oňa, ýagny aýtjak bolýanym bar, ahym bir dogry diýdigimizde, şu wagt bir adam gabra baryp sežde etdi. Mezhep boýunça näme diýilýär? Näme niýet bilen etdiň? Ehtiram, sylag, hormat. Eden işiň haram, ýöne kafir-müşrik diýilmeýär. Emma ýok şol gabyl ybadat bilýän, laýyk ybadat bilýän diýse, kafir diýilýär, müşrik diýilýär. Aýtjak bolýanym, mezhep boýunça-da aslan kafir diýä diýip bolmaýar. Hiç müşrik diýä diýlip duran zat ýok. Mümkin boldugyndan täwil edilýär, täwil ýokmy, täwil bolmasa, kafir diýilýär, müşrik diýilýär. Ýapýan size men gürrüň berdim-a, şafaty inkar etýän adamlara mezhep boýunça, dört mezhep boýunça kafir diýipdirler. Şu suratynda pygamberiň hadysyny inkar etýän adamlara, olar täwiller bar ortada. Aý beýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, 1001 däne delil okaýarlar. Kafir diýipdirler. Täwile jaý ýok bolsa täwil edilmeýär. Emma täwile jaý bolsa mümkin boldugyndan täwil edilýär ki, başdaky adamlar bizi kafir müşrik diýmekden dilimizi saklaýly ki mabada özümiz ýalňyşyp-da şol çukura gaçamaýly ýaly. Ha şo jüre. Ahuna da Damak çalnanda Bismillahirrahmanirrahim diýmeli däl diýýäler dogrymy? Damak çalnanda näform çalmaly? Damak çalnanda Bismillahirrahmanirrahim diýmeli däl. Damak çalnanda sünnet boýunça Bismillah Allahu Ekber diýmeli. Indi bir adam ony diýmäpdir, Bismillahirrahmanirrahim diýip aýtsa-da ýene-de halal damak ýaňky çalnan mal halal ki. Ýöne eden işi ýalňyş, Pygamberiň sünneti boýunça oň eden işi dogry däl, Bismillah Allahu Ekber diýmeli. Tamam. Ahuna şu wagt ýok. Ha, şeýle. Bu taýdan bir gözläýli. Sada sorag barmy? Näde eken? Hop, tada. Ha. Tada musulman doganymyz şu ýaňy ýakynlykda bir ömür gürrüň berdim. Penşenbe gün ruhlar öwrüp gelýärmi ýa gelmeýärliginiň hakynda. Onsoň şonda gadymky gürrüňiň bolsa maňa iberseň diýipdir da. Telegramdan gel kanalymda özi bardyr gerek bolsa. Hawa, arwah ýazsaň ýa ruha ýazsaň getirer inşallah taala. Ýok, burada tapybilmeseň Telegramdan peýam ber inşallah taala, komment goýuň. Inşallah taala ony özüm size tapyp bererin inşallah taala. Ha Muhammetjan seň ýanyňda sorag barmy? Şu wagt ýok ahun meň ýanymda sorag. Hop, tada bir musulman doganym efire çykjak bolýa. Bir görýä şu Iran tarapdan çykybilýän. Ha bir göreýin ýok, tada ne görünip bir alamat ha ýok, başga senden başga bir efire geljek bolup duran adam ýok. Hawa. Hop. Näle hem göreýli. Ahuna. Jan, aýda. Abdulkadyr Geýlany barada aýdaýda Abdulkadyr Geýlany Hanbeli mezhebinden bolup tanaýasda. Hawa hawa. Abdulkadyr Indi Abdulkadyr Geýlany barada. Hawa. Abdulkadyr Geýlany rahmetullahi aleý bir dört mezhebiň içinde kabul edilýän. alymyň biri, takwa diýip tanylýar. We şo suratynda sofçylykda şo dört däne taryka bar, Nagyşbendi bar, şo suratynda Sohrawerdi bar, şo suratynda Çeşti bar, şo suratynda Kadyry bar. Onsoň şo Kadyry taryganyň şol sofçylyk tertibiniň tezkiýe bolmaklygynyň bir başlyklarynyň biri şo. Onsoň şo Suratynda ummaty yslamda bir makbul adam, kabul edinýän adam, inçeme özüniň ýazan kitaby-da bar we sofy bolmaklyk bilen bi bidgaty sofylardan däl, belki dogry Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä şol sofçylygy tezkiýe etmekligiň üstünde bir has bir düzgünleri düzüp-de ummata bir tälim berip geçen adamlaryň biri. Aguna Kadyry tarikatyndan gelýär Abdulkadyr Kadyry tarikatyndan gelýär. Şu wagt Kadyry tarikatynyň içi şirk bidgatdan doly da indi şu aýtsyň aram aýylsa nädip etmeli be. Biri men keramat görkezýän diýip elini urup ýa Geýlani diýip elini urup Geýlanini çagyrýar. Näme keramat bolýar meselem Alla Alladan gaýry çagyrýar Geýlani gel ýetiş diýip. Şa biz Abdulkadyr Geýlani uzançysy diýýärler, ap-açyk şeý diýýärler. Wede dykgat ediň, şu wagt sofçylyk at bilen bozgunlyk edip beren kän. Mollaçylyk at bilen bozgunçylyk edip beren kän. Kazyçylyk at bilen bozgunçylyk edip beren kän. Ahunçylyk at bilen bozgunçylyk edip beren kän. Kän ýa kän näme? Kän her ýerde dünýäni kowalap berenle-de bar. Pes gözle, haýsy bir jamaatyň adyny götermeklik bilen Şo jamatyň içinde bozgunlyk etýär diýip, şo jamaty düýp tirşegi bilen biz red etmeýäs, terdit etmeýäs. Näme etýäs? Şol ulamalaryň içinde şu wagt hop, biziň öz türkmen ilimizde şu wagt, türkmen ilimiz 45 ýyl mundan owal türkmen sähramyzda ahun allam bar diýerdiler. Emma indi näme diýip durlar? Ahun dogrusy barmy diýerler. Näme boldy? Ahunlarda kän bet emel gördüler, bozgunçylyk gördüler, sözünde durmazlyk gördüler, bar muhlis-muhlisler hem-de adamlarda. Ýöne olar şoňa soň gömülip gitdi. Ştada näme etdiler? Hemmesini bir ýere oturyp, aý ahunlardan el çeksene diýdiler. Şi ýalňyş. Kazyçylyk-da şu wagt şeýle. Mollaçylyk-da şeýle. Dükderçilik-de şeýle. Dükderde şu wagt nagt reşwet alyp beren bar. Meriziň bolsa Uçak on million geçer ýogsam etmeýär. Biziň nowada şu ugurda-da biz sopçylyk bilen haýsy bir zat bolsun bir gapdalda bozgunçylykda bar-da biz özüm şo bilen munazara etdim men Seýfiýele bilen. Şuň hemmesini bir ýaga sürmeklik ýalňyş. Hop ýene sorag şuň üçin Muhammetjan şuny sorady. Hop şu sopçylykda biz hakyky sopçylygy nähili tapaýly? Hop ahunçylykda-da şo gerek-dä bize. Mollaçylykda nähili dogryny tapaýly? Ha. Ylymdan dogryny nähili tapaýly? Tapjak bolsaň ýol şu. Çe sopçylyk bolsun, çe karyçylyk bolsun, çe ahunçylyk bolsun. Tapjak bolsaň ýol şu. Dogrusyny tapjak-da sen. Bir, doga etmeli. Ýa Allah, sen bilýäň, men bilemok. Ýa sen kadyr, men kadyr. Ýa Allah, men garaç adam. Men bilemok, ýa Rabbi Allah. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Ýa Allah, meni haky köket. Ýa Allah, meni haka hedaýat et. Ýa Allah, meni hakkany ýola sadaşdyr. Ýa Allah, meni hakkany ýola öňümden çykar. Özüne ýalbarmaly. Şondan başga ýalbarmak hiç wagtda dogry däl. Ikilenjiden-de, şu aýdylýan sofçylygy ýa ahun bolup berýän fetwasyny Hajy ahundy maňa Henefi mezhepden ýazyp berdi, aýtýan zadyň diý. Mohurda urup berdi, men kökejegim bar diý şoňa. Saňa sen şuny aýdagyn. Şu ýüzi-gözüň gözde saralyberse, soluberse, gyzaryberse bil alyp barýan mollaçylygy, alyp barýan karyçylygy, alyp barýan sofçylygy, alyp barýan ahunçylygy dogry däldir. Emma Hajy ahun, hamana suraň başyna eliňi galdyryp doga etmelimi? Hawa, näme aýby bar? Hajy ahun ýazyp ber maňa Henefi mezhepden diý. Mohur-da urup berdi. Aýy, kyrky, ýüzi ýyl dogry diýip aýtýaňmy? Hawa, ämin-de diýer-dä bular. Ýazyp ber Henefi mezhepden diý. Mohur-da urup berdi. A pygambaryň diý hakynda, Mowlud hany hakynda şu bir milliard milliard harç etdirýäňiz hawa, dogrymy dogry diýer. Näme deliliň bar diýer. Kuran, hadys ýok. Hajy ahun dur diý, Kuran hadys meň imanym bar diý. Ýöne men Hanefi mezhep diý, maňa mezhepden ýazyp ber diý. Şafy bolsa şafyden sorasyn. Haýsy bir zat bolsun fark etmeýär. Alaja dakmak dogrymy? Dogry diýer. Dogry bolsa maňa ýazyp ber nirden? Hanefi mezhepden ýazyp ber diý, mohur-da urup ber diý. Onsoň şu düzgün orta gelse, Şu ýalan sopylar elekden geçýä. Ýalanda men ahun diýip bereli elekden geçýä. Ýalanda men gary diýip bereli elekden geçýä. Şoňa barsak inşallah taala. Hemme zat bar ahym. Mese mälim diýýär türkmen. Mese mälim diýen näme? Ýani mes adamy ki akyl çykypdyr da mes adam. Mes adam düşünşen agyr. Mese mälim diýýär. Hakykat şu zada ýüze çykýar. Şeýdip bilmek. Ha, aýda. Aýal dogan durmuşa çykandan soň erkek dogandan ýa atasyndan boýnundan günäkärçilik aýrylýarmy diýýär. Ýene bir aýt aýdanyňy. Aýal dogan durmuşa çykandan soň diýýär. Boldy boldy. Erkek dogandan ýa atasyndan boýnundan günäkärçilik aýrylýarmy diýýär. Musulman doganymyz bir sorag sorapdy, bir aýal dogan bar. Içer başa ýaşap ýörler. Üç-dört tane aýal dogan, üç-dört tane erkek dogan. Aýal doganlar durmuşa çykýarlar. Soňra-da bozgunçylyk edip ýörler, namaz ýok, hijap ýok. Aýa şol erkek doganlar günäkärçilikden çykýarmy diýýär-de. Muň soranyň arasynda bir bir gürrüň bar-da. Häki bir zenana näçe adamy jähenneme äkider diýen gürrüň bar. Dädesini, doganyny, adamsyny şu bir hadysda şu form gelýär-de, ýadyma düşünden. Ony bu musulman dogan şondan gorkýar. Hawa, sen aýal dogan bile ýaşap ýörende bolsaň, eneň bar, ataň bar. Aýal dogan sen kimiňe gulak asmaýar. Sen aýdanyňda diýeniňe gulak asanak. Sen çekme däni çekipdirsiň, aýtdyrdyňmy? Hawa, seň boýundan sowuldy. Durmuşa çykandan soňram ki, o ki düýp türşe welin biziň boýumyzdan sowulýar, oň eýesi bar, zady bar. Oň hakynda soram, ol bilen ajy içip bermeli däl ýaly. Tüýjükmi aýtmaly etse eder soramda, o bilen ajy içip dikleşip bermeli däl. Ahuna. Jan. Içgili gurbanlyk maly soýýany gördüm bolýamy diýýär. Näme diýdi ol düşünmedim. Serhoş ýagdaýda gurbanlyk maly çalýany gördüm diýýär bolýamy diýýär şol. Öze serhoş adamyň eger akly şu gadar jaýynda bolsa, şony çalmaklykda Bismillah Allahu Ekber diýen bolsa halal. Ýok ony diýmedik bolsaň halallygyny gürrüň. Bu tada bir sorag bar, men muňa bir jogap bereýin. Bir bajymyz, aýallygymyz sorapdyr ki, bir adam alty ogly bar, üç däne gyzy bar. Ýaňky adam öz diriliginde oglanlarynyň her gaýsyna bir munday ýer beripdir, öý salypdyrlar. Az beripdir, käme dursa oglanlaryna beripdir, bu gyzlaryna beren zady ýok. Indi adam ölüpdir, näme etmeli? Şu ölen ata ki oglanlaryndan erkek oglanlaryna beripdir azdan känden, gyzlaryna bermäpdir, şo ata zalym bolup dünýeden gidipdir, zulum edipdir. Gabyrynda bir zat bolsa türkmen dik oturar diýara, gaty günäkär bolup gidipdir. Sen näme diýip Oglaňy şaňa parh goýarsyň, hi? Olar-da senden önüp ösüpdir, o-da senden ösüpdir. Näme hakyna parh goýarsyň? Onda şo taýda näme etmeli? Yzyndaky erkek doganlary. Eger atalarynyň Allatagala günäsini geçmeli bolsa, oň hakynda istygfar etmeli bolar. Ýa Alla atamyň günäsini geçewor diýip. Şoň eden kemçiliklerini yzyndan düzeltmeli. Näme etmeli? Aýal dogany razy etmeli. Aýal doganlaryny razy etsin-de. Bir zatlar bolýar-da ýaşaýyşda. Seni hemme zady ahundan soramak gerekge. Bir zatlar bolýar, şony özüňe bassaň, öz medeni eliňe gelýär. Ötgüniňçe özüňe bas, ötmese kesekä bas diýip. Şu wagt aýal dogan-da bar-da, bimme habarlaşýarlar, ulasy gelejeňe deň urýarlar, ýa ýaňky internet üstünden ýazýarlar, näme? Ahun aga men näme diýeýin, aýal dogana, näme boldy? Adamym diýýär, Dogry men gapdalymda oturyp diýýär başga bir aýal bilen ýazyşýa, bozuşýa, ýa hatda jaňlaşyp aýtýanlar bar. Adamy meň gözümiň öňünde başga biri bilen kepleşýä. Näme edeýin men diýýär. Hop ode ştadaşyň dogry däldigini düşündirmeklige muňa ahun gerekge. Şol adam şony düşünjek bolsa näme etmeli? Hä şoň aýaly şoň erkeginiň ýanynda başga bir erkek bilen kepleşip dursa, Balki eşek erkek bilen maňa salamlaşyp dursa, başga erkege peýam edip çet edip dursa, şol erkek näme bolar? Şol erkek ölen güni şu zat. Indi şu suratynda bolýar. Pygamberimiz näme diýdi? Istefti kalbek we lew aftâkel muftun. Kalbyňdan ne fetwa dile diýipdir. Ahunda fetwa berse bersin. Muftine fetwa berse bersin, özüňden dile. Pygamber näme diýýär? Eger hadys ýadyma düşse, Ol bir zat ki özüňe gawy görýärsiň, mä tuhibbu li nefsik. Ol bir zat ki özüň özüne özüň üçin gawy görýärsiň, şony musulman doganyňa-da gawy gör diýipdir. Sen eger erkek dogan bolup ataň saňa ýer beripdir, hawa, sen indi özüň aýal doganyň ýerine goý, sen indi şu ene-atadan. Öýlenmesen, aýal dogan öýlenmesen, aýal dogan erkek dogan bolsun, sen erkek dogan, aýal dogan hesap edersiň, saňa bermepdirler, oňa beripdirler. Nä forum bolarsyň? Gije nä forum ýatarsyň? Nä forum bokurdagyňdan geçer? Eý, nä forum rahat bolarsyň? Wejdan, wejdan, wejdan tana muhkemeýt, mahkemeýt ki niýaz we gazy ne dar. Wejdan adamda gazy gerekkä? Şu suratynda ataň zulm edipdir. Şu suratynda aý atam berdi maňa, maňa halal. Sen kazyýa barsaň, ahun oňa ataň beripdir-de, halalyny elme, kyýamat gün tutularsyň şoň üstüne. Hetmin aýal doganlaryňy razy ediň, dünýe maly derekli bir kime galypdyr-a, ara kep gürrüň salmaň. Şol inäni kem sen daýysy bolup, ol oglan aýal doganyň ýegenligi bar-da soň otada, ýegen bilen daýyň arasynda mähebbet bolmaly dälmi? Adamçylyk bolmaly dälmi? Dogançylyk bolmaly dälmi? Sen gelip oturdyna aýal doganyň hakyny iýip durdyň, daýy bilen ýegeniň arasynda ullakan kine küdüret kim etdi? Ha ataň etdi. Awul başdan şoň günäsi. Mataň eger gabyrda rahat ýatmaly bolsa, oşa suratynda günäkärçilikden çykmaly bolsa, oglanlarynyň borjy aýal doganlaryny razy etsinler, atalarynyň hakyna istigfar etsinler, umyt Allatagala günälerini geçsin inşallah. Hawa. Ona ýene bir soragym. Bir sany jet adam bile bir jemagat bilen namaza durdy. Dursa, özlerem jet bolsa jemagatyň okan namazy kabul bolanok diýýärler, çynmy diýýär. Nämäň jetligi ol, Muhammetjan? Oňuşanoklar bir-birine kesir şonda alaka. Ýa biziň adamlar jet diýilýär ki, ýani bir pylan adam namaz okaýar, ymamlarda jet, yzyndakiler jet, namaz kabul bolmaýar diýýär. We dykgat ediň oze, ola namazyň gürrüňi. Haýsy bir musulman dünýe derekli bir bolýa diniň gürrüňi öýkelenýär-da. Sen sakgalyňy at dakýa öýkeleýäň. Sen hijabyňy at daksa öýkeleýäň, kepleşmeýän sa toba etýänçä. Bul aýry gürrüň, muň irady ýok. Emma ýok dünýe derekli. Ýer derekli bir zat derekli, aňyrdyr, bärdir. Bir boş soragyň gürrüňini üçin haýsy bir musulman başga musulman bilen üç gün kep Geçmese namazy hiç zat kabul bolmaýar Hudaý hakda. Allah gorasyn ýaly. Gaty günäkärçilik. Ahuna. Hawa. Oglumyň ady Muhammedaly. Köp adam agyr at goýupsyň diýýärler. Nähili düşünmeli? Şu barada aýdyp beräýiň. Hawa, bir türkmen il arasynda agyr at, ýeňil at dakyp bir Ýalandan bir düzgün düzüpdirler kämany Muhammed Ali agrat, Muhammed Zübeýr agrat, palan palan agrat. Bulaň hemmesi boş gürrüň, ýalan gürrüň bular. Beýle bir zat asyl ýok ýani arada. Indi bir agyzy dili ýüwrük bir türkmen aga bir zat diýipdir, munda bir bir zat bika diýip, boş gürrüň. El çekiň, aýtsa aýdar, goýberer. Ahuna, bergiň bolsa gurban, gurbanlyk kesseň bolýam diýýär. Bergiň bolup, gurbanlyk kesjek bolsaň, öze sen bergili-la. Ho bergiliň bergisini ber. Baryňmy, ýagdaýyň barmy, bergiňi ber gardaş. Gurbanlyk kesme. Ýok, o bergi şeýle bir bergi ki, gurbanlyk oň gapdalynda ýüzden birde-de hiç bir ötjek ýeri-de ýok. Baryp oňa berjek bolsaň ol muny alan-da ýok bolsa, şuny ýalak ýagdaý bolsa, çalsaň munda aýyp ýok. Emma möhüm asyl bergiňi bermeli-dä. Bergiňi bermeli bolup durkaň, ýagdaýyň bolup durka, algylyňa-da gerek bolup durka, sen gyýmat edip, şu suratynda gurban çalyp, oňa sen berjek puluň ol bergili adam bir goltugyna bir ýel çalyp bir şu suratynda bir buýsanjak bolsa, Gurban çalmak musulman dogan onda sogap ýok. Allah razy bolsun dogan. Dogan kabul bolsun salamat boluň. Hop. Bu tasy men gözäýin başga sorag barmy defeläp bir çykaýyn. Depeden ýazyp geçen bolsa bir gözläp çykaýyn. Hop. Tada başga görünip duran zat ýok. Şu tada musulman dogan biri esire geljek bolýar. Garagözüm, men diýen getirjek bolýan kim sizi. Ýöne bir gynansak-da Instagramda şi kabul edenak. Internetimiz zeýif bolýarmy, näme form ýagdaý bar. Men adyňyň üstüne klik etýän ki. Ýöne gynansak-da kabul edenak ýani. Getirip başaranak. Ahunaş. Jan. Ol jynlar, meselem, jyn musallat bolýar-a birine. Hawa. Şo jyn musallat bolup, şo ölüp gidýär, şo jyn, jyn bilen bile ölüp gidýär. Ýa özüni asýar, şo jyn bilen musallat bolup. Hawa. Şo jyn içine ymykgyl girýär, şoň kafir jyn girýärmi bilemok kim jyn girýänini. Ýöne indi şo ölenden soň. Hökümi näme bolýar ýani şeý öz hoduna ölmedi. Jyn bilen bir ölüp gitdi näme bolýar şuň hökümi? Dykgat ediň onda käte adamlar jyn eýeleýär. Jyn eýeleýär käte adamlar. Ozam şol adam jyn eýeläp görseň özüni atypdyr, özüni otlapdyr, hulasa ölüp gidipdir. Şul adamlaryň hökmi näme? Dykgat ediň onda bular bir basyrgy ýasan zat. Eger Şy jyn tutan adam, jynly bolan adam, jyn eýlän adamymyz Hudaý saklasyn. Şeýle bir jynsyny eýlän bolsa, ygtyýaryndan çykypdyr, näme etýänini bilenak, bilmän özüni atan bolsa, akylyndan huşundan çykyp, ol-a mukellef däl, oňa bir günäkärçilik ýok. Emma ýok, eger Şo suratynda akyl-huşy jaýynda bilip eden bolsa, onda her kim şo eden işine kyýamat güni jogap bermeli bolýar. Bu tada-da musulman dogan biri sorapdyr ki, şu gün Arafamy ertirmi diýipdir we-de Mekgeň ulamalary-da şuň hakynda oturyşdylar, Jedde-de bütin älem-jahanyň ulamalary üýşdüler, oturyşdylar. Fetwa-da berdiler. Fetwasy meň ýanymda arapça-da bar, arapçasyny eteginde parsy ýazgylsa bar. Höküm şi, her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Şu wagt biz-de şo Iranda ýaşap gepýäs. Iranda biz aýdyň hakyny döwlete görä däl. Döwletden bolýar biz inçeme sapar döwletden öňçe elam etdik. Döwlet agam nahaýatdan şu emniýet bir agzalalyk bolmasyn diýip bir gün aýdy soram okytmasy bar, o-da ki mezhep taýdan irat ýok. Onşa taýdan bar ahym ol adamdan iki ýyly onki aý Arabystan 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 diýip gezip ýörler. Bu taýda-da aýdy gezek galsa Arabystanyň aýtýanyna gulak asanak Alla şoň niräk bakyp duran belli däl dogrusy. Şo niräk bakyp duran belli. Arabystanyň ulamalary fetwa berdiler. Bütin Jedde-de oturyşdylar. Palançy ýyl mundan ozal gürrüň. Bu fetwa berdiler, her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Biz öz ýurdumyz bilen bolmaly, her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Biziň Iranymyzda ähli sünnet boýunça, ine Afganystan-da şeýle. Ähli sünnet boýunça biziň Arafa günümiz ertir, ýekşenbe güni, duşenbe güni gurbat salýas. Haýsy bir ýurtda, Türkmenistan bolsun, haýsy bir ýer bolsun, şo ýurduň başlyklary zatlary bir bir zada barmak basypdyrlar, şeýle bolmaly diýip, hamana Türkmenistana görä bolmaly, bagyşla, Arabystana görä bolmaly diýse, şoň aýdanyna görä bolsunlar. Şol öz başlyklarynyň manasynyň düzgünine görä bolmaly bolýar. Şo suratynda, hawa. Ah, onda ene şu biziň ýurtda Türkmenistanda zatydan men öz bilşime görä, ýagny bizde edil ondan muny okap gelýän ýok. Saýlap duran ulamara bizde görnüp duranok Türkmenistan içinde-de. Ýöne şular hutbalarda, zatlarda şular haky aýtmaýarlar hiç hili. Towhid, şirk hiç zat aýtmaýarlar. Gaýtam meselem şu towhid bilen bidgatdan uzak bolup dogry yslam tutjak bolsaň seň aýagyňdan atylyşýarlar. Wahhabi diýýärler, zat diýýärler. Döwlet seň üstüňe gelýär, seni idänok, bular hiç zat düşünenok. Seni tutup basyp göwrä nirädigiňi belli däl onuň. Bilýän. Indi şul a şul alymlar, şul şul ahunlar, şul ymamlar şu hutbada durýarlar. Ýöne şular namaz aýdýarlar. Galan şerigatyň düzgünlerini aýtmaýarlar hiç hili. Hawa, hawa. Indi biz şulara nä bakyşym, şular ýokardakylardan gorkup, kişilerem basýarlar, zat edýärler, indi şular, biz nähili düşünmeli şulara biz? Hawa-da, Hudaý saklasyn göze, Şol patyşalar ki şerigata ters girip durlar. Yslama ters girip durlar. Kurana ters girip durlar. Biz-de ahun molla bolup şolaň şerigata ters girip duran zatlaryna hawa diýip, Hudaýtagalaň haram eden zatlaryny halal edip, halal edenlerini haram edip dursaň, ol ahunda iman ýok. Ol adamyň Indi namaz okymak-da dogry däl, hiç bir zat-da dogry däl dogrusy. Emma ýok. Döwletiň zorastynda galygyly, galygyly-da bolsa ýöne öz düzgünini saklap, du halal haram, haram halal şerigata görä aýdyp duran bolsa, zat edip duran bolsa, onda oň bir ýani bar, öz eden kemçiligi, ol adamyň yzynda namaz okaýanyň aýby ýok. Hawa. Ýene bir sorag bar buna ýaşlaryň kellesinde şeýle bir sorag bar musulman ülkeler mydama başy belada. Hawa sorag şuň üstüne ki hemişe musulman ülkeleň başynda bela bar. Indi näme diýjek bolýarlar? Kafirler kafir bolup din hudaý pygamber bilmän hoşlukda ýaşap ýörler. Musulman musulman bolup hemişe başyna bela gelýär diýýär-de. Hop awala sorag şu. Musulmanyň başyna belany kim getirýär? Musulmanyň başyna belany kim getirýär? Hop kafir getirýär-de. Biz onda musulman özbaşy özbaşdagyny bela girenak. Musulman başyna belany kim getirýär? Kafir getirýär. A tutaýyn hawa ine kim Suriýany gördü. Ne Afganistanda 20 ýyllap Şurebi pitadan o Amerika NATO otadan. Men Muhammed sen bunu dogrulayın. TikTok'un bir dogrulamacı ýeri bar. Dogrulayın şony. Näme gelsin? Sesi gowy gelip dur ahuna. Hawa goşa dogrulan ýeri tesbih videosy gelsin. Dogrulandy. Ene gel. Pesende öde. Musulmanyň başy azapda, gynçylykda kim getirdi başymyza? Filistine kim getiripdi? Suriýa kim getirdi? Lubnana kim getirdi? Aljazaire kim getirdi? Bosna Herzegowina kim getirdi? Ha, şoňa men Afganistana kim getirdi? Kim getirdi? Hopşi kafirler getirdi da. Pesende bela biziň başymyz musulman kim ýakypdy? Kimiň üstünden? Kafirler üstünden ýakypdy. Bu bir gürrüň. Ikinjiden musulmanyň beşi başy belada diýip al, kafirler hoşlukda ýaşap berenmika diýýäňmi? O bir Maguly farsy bir welaýat fars şygalaň bir aýtýan gürrüňi bar-da, o näme diýýär, Awaz dohel az dur hoş ast diýýär-de. Ýaňky häki urýarlar, türkmençede näme diýýärler şoňa? Tebil-de, tebil diýýär, tebl urýarlar-da. Düňk, düňk edip urýarlar-a. Awazy dohel az dur hoş ast diýýär-de. Şu tebliň sesi daşdan gulagyňa ýokýar diýýär. Ýanyna barsaň gulagyň deşip barýar diýýär. Sen şu wagt ine Kem Sued, ýa şoňa meňzeş Amerika, ýa Žapon, ýa şoňa meňzeş. Daşyndan wideoda, internetiň üstünden ýylanyň agzyndan çykan ýalak aýal oglan uşaklaryny görýäňiz, iýer-içerini görýäňiz, ol gapdalda kartunyň üstünde ýatyp motap bolup, ýene bir zat bolup betbagtçylykda gezip berenini göremzok ki biz. Biz hyýal etýäs hemme şo jüremika diýýäs. Daşyndan şoňa hoş bolup özümiz barahym, aý ola şüjüre, ola bijire mika diýip ýatsa. Bir zat ýadyndan çykdy. Şu Çin bar, Çin ýa-da. Şu türkmen, oýgur musulmanyň başyna kim geldi? Kim bela getiripdi? Şu kafirler getiripdi da şeýle. Pesene göze soraň şu wagt musulmanyň başy belada, musulmanyň başyna belany kafirler getirýär, munafyklar getirýär. Musulmanyň başy belada, kafirin de güni şondan gawde. Kafir bar öz ýurduna betbagt bolugly, heleýlerini erkek ýalak edip göwüslerini kesdirip, ýok, ýok, belalar şolaryň başlaryna getirerdi. Arada bir ahun gürrüň berýär almandan. Öňüň etegine parsça ýazypdy bana açyklapdyrlar, sen alman, alman teknoloji falan, beýle şeýle. Baba diýip, ba, ýok, ýok diýip, biz inkar edemzok diýip. Indi geliň şu taýda ýaşap görüň diýýär-de, näme betbagtçylyklar bar diýýär, bilýäňmi? Bular bir Häki uranda awaz dohal az dur hoş. Dümmügiň sesi, tebliň sesi daşdan gulagyňa ýokýa, ajap sesi bar. Ýanyna barsaň gulagyňda eşidip bolýar. Gitseň bir ýaşap görüň, onşa tada näme nämeli belli bolar. Ýene-de bir sorag bar, ýene bir gürrüň bar mende, muny aýdyp bereýin. Kuran taýdan aýdyp bereýin. He, musulmanyň başy belada, nämeden çüri? Şo musulman bir zady boýun alypdyr. Musulman bir zady boýun algyla. Şu boýun alansoň Hudaý Tagala zor şony çalmalaýar, ýençjek öwrülsin. Şu atamana birden mugallym öz e, kelasynda oty, näçe nefer şägirdi bar? 50 nefer. Daşarda 1050 nefer gezip ýör. Mugallym olara işi ýok. Näme diýip? Şo mugallym şägirt bilen şägirtçilerini bile boýun alypdyr. Ola boýun alan zady ýok. Mugallym onuň işi ýok. Allah Celle Celaluhu da ol bir bendeler bilen işi bar. Ki şolar bendegini boýun alypdyrlar. La ilahe illallah boýun alypdyrlar. Muhammed Resulullah boýun alypdyrlar. Şolaň başyna bela gelýär ki dolansynlar. Toba etsinler. Ha, yzyna dolansynlar. Bu kafirler kafirdir. Peygamberin hadisine gelýär sen Sunan Tirmizide okaýdyk. Peygamber adam munafyk diýipdir. Yani kafir azaýyn. Munafyk adam diýipdir. Yani zahyr la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar. Namaz ýok, dehret ýok, insaf ýok. Munafyk adam Pygamber sallam hemişe göge meňzedipdir. Hemişe gök, hemişe gök-da, ýaz, gyş, güýz hiç zat bilenok. Aşagyndan otda gögerdiler, tos-togalak bolup dur. Hiç zat bolanok. Emma imanly adamlary Pygamber sallam arpa bugdaýa meňzedipdir. Arpa bugdaý doly beýläk, şeýläk, beýläk, şeýläk, äpet düşüp dur, şetel düşüp dur, kirin düşüp dur, ýene bir dur. Ta sen ony Hoşa bekläp, saga bekläp amala girýänçä, seň özüň barahym göregi salamy sala diýip olam bolýar. Onam şu taýdan Allah tebarek we taala imanly adamdan başyna bela getirýär, kynçylyk getirýär, ki şoňa dolansynlar, dogrudyrsynlar. Ol ýeke Hudaýyň gözünden düşüpdirler-a, olara Hudaý taala zat diýmeýär ýaly. Olar Hudaý taalanyň gözünden düşeniň alamaty. Bir mysal uraýyn-la, bir mysal uraýyn. Şeýtan. şeýtanyň ugruna gidip ýören kafirler, munafyklar eýni bir tora düşen balyk. Tora düşen balykda. Olar toruň içinde, o hiç kim işi ýok, toruň içinden çykjak da oturan. Emma hudaýlykly adamlar toruň daşyndaky balyk. Şol şeýtan şol torakda ýakaran, şony tutjakdan, şony bar şony horlajakdan. Onam şu taýdan şeýtan olamy işi ýok, zahyran hiç zatda bolanak ýani olar. Emma haýgatynda haýgat hal beýle däl. Hawa. Jan. Namaz okaňda aglasaň bolýamy diýýär. Namaz okymaklykda aglamaklyk eger Allatagaladan gorkmaklyk bilen jenneti ýadyňa düşüp, jähennemiň ýadyňa düşüp, eden günäleň ýadyňa düşüp şu suratynda aglamaklykda hiç bir aýyp ýok. Emma dünýäň ýagdaýyndan çürim aglamaklyk o namazda dogry däl. Elbetde hä, eneň-ataň aýrylyp dur gözüň ýaşyny saklap bilmän dursun-da, bilýäňmi? Bir ah-wah edeňak, bir Hudaý edeňak. Gözüň ýaşyny saklap bilmän duran bolsaň, oň bir irady ýok, şonuň ygtyýary däl. Şo suratynda hawa. Ahuna, ýanymda bile işleýän sen namazy bir wagtyna okaýaň diýip ýaman söz aýtýalar diýen. Ha musulman doganymyzyň Ha musulman doganymyzyň biri bäş wagt namazdan bir wagt namazy okanlygy derekli töweregindäkile dil ýetirýär diýýär. Hop, töweregindäkileň aýtýan kefi ýalňyş däl oňa. Şon Bäş wagt namaz bize buýruk bolupdyr. Iblis Adamata sežde etmäpdir. Ne oň azany bar, ne tekbiri bar. Hudaýyň gapysyndan kowlupdyr. Bu adam musulman bäş wagt namaz buýrugyň birçejigini ýetiripdi barahym Hudaýdan umydy bar bolup gezipýär. Biz ol Iblisden bir adam teleke eger namaz okymasa. Hasam bir wagt namaz okyp galanyny okymaslykda oda Hudaý Tagalaň gözünden düşmekliginiň alamaty. Bu zatlar dogry däl. Elbetde hä töweregindäkile edep bilen, hormat bilen baksynlar. Süýji keplesinler. Seň ajygyň gurap, seň oglan-uşagyň däl ol. Olaň bet ahlakylary-da bu musulmanyň hakyndaky düşünmäni bäş wagt namazdan bir wagt namaz okyp ýör, ol hem dogry däl. Elbetde düzelmeli bolar ýöne. Bäş wagty namaza jaýyna getirmeli bolar. Ýogsam gaty ýagny ýalňyşdy, gaty ýalňyş. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň bir namaz hakynda bir aýtýan goşgusy bar, eger ýadyma düşse, Ertir namaz gelip ýakaňdan tutar diýýär. Ertir namaz uklap galypdyr, ertir namaz gelip ýakamdan tutar. Öýlän namaz aýdar meni unudar. Ikindini goýgan hunaba jähennemiler ýanyp şol çirkler zatlar akjak, hol akar boljak aňkyp barýan. Ikindini goýgan hunaba ýuwdar, ondan geçermäge habardar bolgun. Agşam namaz, namaz şam telmuryp şeýle bakar diýýär-de. Namaz şam telmuryp ýüzüňe bakar. Ýatsyny terk etseň dowzahda ýakar, salat tarawyh arkandan kakar, ondan geçermäge habardar boluň. Yza eger ýadyma düşse, Magtymguly şahyr rahmetullah yzynda bir şoň owadan bir aýtýan kefi bar. Şeý, namaz hana muýesserdir behiştler diýýär-da. Namaz hana muýesserdir behiştler, binamaz bendeler behiştde ne işlär diýýär-da. Onsoň şo taýdan öde, bäş wagt namazdan bir wagt namaz okyp, galanyny okymasynlyk gaty günäkärçilik. Bir adam bäş wagt namazy okyman gezip beren bolsa, bäş wagt namazy bir okyp, bir okyman gezip beren bolsa, gardaş, imansyz gideris. Gaty Alladan gorkmaly, kafir dünýeden geçeris. Iblis, mel'un, Adamata sežde etmäni Hudaýyň gapysyndan kowulýan bolsa, sen musulman, güne bäş wagt namazyňy okymasaň, bir wagt bir wagt okyp bir okymasaň, gardaş, Hudaýyň gapysyndan kowulyp imansyz gitjegimize hiç bir şek bolmar ýa. Ahuna, gowy sorag beren Ahuna. Aýt beräýin. Allah Taala aýdýar, olar Kurandan öň kitaplara iman ederler diýýär, bilýäňmi? Ha. Towrata, Injile. Ine ştada kafir, ýene Allah Taala Kuranda aýdýar, siz eý ýahudylar, siz aýdýan zatlaryňyz kitapdan däl diýýär, bilýäňmi? Indi şular indi kafirler, ýahudylar, hristianlar siziň kitabyňyzda biziň kitabymyzyň hakdygy aýdylyp dur, Injil ýa Towrat diýip şunlar şübheler orta atýarlar. Şulaň edýän amallary Kuranda başga aýatlarda aýtmaýar Allah Taala siz edip goýýan zatlaryň kitapdan däl diýýär. Indi şulaň özleri ýana biçen zatlary Towratda, Injilde barmy şo zatlar? Ümitjan birazajyk aýdan kemiň açyklap aýtyp ber. Indi seret ahuna. Aýt göräýin. Allah Taala Injil, Towrat, Hawa. Zebur. Kurany geldi kitap Allah Taala'dan geldi imanymyz bar bizim. Allah Taala özem aýdy iman ederler diýip. Hawa. Indi şular bular hem aýdy, bilen aýdýar, olar aýdy. Hat Hristianlara gel İslam kabul ediň diýseň, Injil Allahdan geldi dem diýär. Allah sözi degişenok dem, biz Injil amal edýäs, amal edýäs diýýär. Ha. Ha. Bular Injile amal edýäs diýýärler, ýöne şular Injile amal etmeýär dem. Allah Taala Kuranda Hristian, Ýahudy, Hristian aýdanda siz siz aýdýan zatlaryňyzy kitapdan zannedýäňiz, ýöne kitapdan däl diýýär-de, bilýäňmi? Hawa, hawa. Indi şular haýsy kitaba amal edýär? Ýagny Allah Taala oradan Towratyny amal etmeýän bolsa, Injil amal etmeýän bolsa. Hawa. Hawa-da, Allah Taala bular Islamy kabul ediň diýýär, olar kabul edenoklar. Sen aýtýan gürrüňiň inänekem Kuranda 78-nji aýat Sure Al Imranda gelýär. Wa inne minhum bişek şol Ýehudilerden mesihilerden bir jemaat bar. Le fariqan ýelwuna elsinetehum dillerini solaýarlar. Bil kitabi Towrat Injil okaýanlaryna litahsebuhu minel kitab ta adamlar güman etsin şol kitapdan aýdýarmyka diýip we ma huwa minel kitab Allah Taala kitapdan ne Towratdan ne de Injilden ne de we ýekuluna aýtýar şol kafirler Huwa min indillah Allanyň tarapyndan şu kitap diýip aýtýarlar. Allah Taala näme diýýär? Wa ma huwa min indillah Towrat Injil eke şu wagt ortada bar. Bu Allanyň tarapynda dä, tarapyndan däl. Wa ýekuluna alallahil kezib Allaha ýalan baglaýarlar. Wa hum ýa'lemun Allah Taala şolaryň özleri bilýär diýýär. Indi şada o sorag şu Muhammet aga jogap şi. Şolar eke Towrat ine Allanyň aýdany Injil ne Allaň aýdany, biz şuňa Allaň aýdanyny amal etýäs diýip aýtýarlar. Şolaň başlyklary bilýänle ýalan alap dur. Ýa Hudaý Taala we ýekuluna alallahi kezib we hum ýa'lemun bilýänle şolar diýdi. Başlyklary bilip durlar aldap dururlygyny. Ýöne ad üçin, magam üçin, mensep üçin, ryýasat üçin, pul üçin milleti aldaýarlar. Bu bärdäki elbetde bu taýda aldanyp-da Şeý diýip aýtýan adamda-da bardyr çyndan Towrata Injile amal etmelimi-ka diýip bilýäňmi? Çyn Hudaýyň aýdanmyka diýip bärde allanyp ýörenler-de bardyr. Ýöne onuň başlyklary doňuz ýaly bilýärdi. Ho öňräjik bir tarap bir zenana şu türkmenistançy zenanalaryň biri şi efire çykyp men bilen marahym bir sözleşdi-da, Jamany şeýle şeýle men Injil Injile iman getirmeli, palana iman getirmeli, ýene bir zada iman getirmeli diýende, ho Injil hol eken du-da, Injil hol eken du, men Injili açarkanam, elem palan ýerde, palan ýerinde okyp berdim. Injil şeý diýip aýtýar, ki eger siz Isa pygamber, Isa pygamberiň dilinden aýdyp durada, eger Isa pygambere imanyňyz bar bolsa, Isa aýtsan diýýär-de, maňa imanyňyz bolsa diýýär. Imanyňyzda şekiňiz ýok bolsa diýýär, onda siz daga süýş diýse süýşmeli, palan bolsa palan bolmaly. Men ballym diýdim, seň haýygat Injile imanyň bar bolsa, gel-dä şuny edibilýän bolsaň et-dä diýdim. Onam şondan Aý o beý diýdi-de, şeý diýdi-de. O näme, öz Injiliň özüne gerek men diýdim, muny geň, muny tefsir etmek gerek ýa. Isa pygamber diýipdir, maňa iman getiren adam daga süýş diýse süýşmeli, palan bolsa palan bolmaly. O gel etýän bolsaň diýdim. O şondan soram o çykyp gitdi bilýäňmi? Aýtjak bolýanym o-da, başlyklar bilýände doňuz ýaly aldaýanlygyny. Hem etekde aldanan adamlar bar-da. Ol-da ýaňky ýaňky bajymyz indi geldi-de, men şoňa düşündirdim-de, hä, şeýlemi-ä diýse boljak-da, ýok. O aňyrdan oňa-da pul berilýär. Aňyrdan oňa ýene bir işjaga berlipdir. Ýa haýsy bir ýurtda ýaşap gezipýä, şo ýurduň marahyny şo döwründe adamçylygyny ýa şo däl ýa kimligim kemligini berip pasaportyny berip şo suratynda dünýä bent bolup kyýamata dogry iman bolmany özüni aldap ýören adamlar. Biziň dos oglanlaryň biri aýtýa, men Türkiýede işläp berdim diýä. Ozal men Mesihiýetiň hakynda bir on dört, on bäş ýerde size beren gürrüňlerim bar, o şolary eşidýän ha. Onda diýä aňyrdan diýä iki sany gyz geldi diýä Türkiýede ýaşap ýa. Ozal men diýä Mesihiýete çagyrdy diýä. Oňa men diýä Hafyz seň aýdanlaryňdan habarym bardy. Men palan Injiliň barmy hawa getir şony. Palan ýer palan ýeri aç palan palan. Men saňa kökeşjek. Aý şula bir sypdyla diýä. Bir gaçdyla diýä şula. Yzyň gözleme diýä. Şo daýy Muhammetjan başlyklar bilýärle, bärdäkiler aldananlar bar. Şoň üstüne şu gürrüň oýun turýarlar şonda. Bak ony indi şu wagt türkmene çerde bir ygtykat ýaýrady bi. Türkmen injilem çykarypdyrlar mukaddes kitap içinde türkmençe ýazyp dur. Hawa hawa. Olam diýä, olam diýä men men kitap ine Allahdan gelen kitap diýip Kuranam okaýan eken, Kurandan hem gerejik ýerlerini alýan eken. Hawa. Allah Taala aýdýar, size Iki kitap açyklaýan Kuran geldi, kabul ediň diýýär. Näme üçin bular kabul etmeýär Kurany? Şu zat göze gürrüň şoň üstüne bir pars dilinde bir aýdylan gürrüň bar. Pars dilinde. Ne hak kabul etmeýär dili görünip dur-a. Onda ne anas, ne inas. Hame sohbete nan est diýýär. Ne oň gürrüňi, düşümsizligiň gürrüňi, ne muň gürrüňi, delil bar ýoklugyň-da gürrüň däl. Hemme çöregiň gürrüňi Muhammet jan. Şu wagt şu ähli bedigaty görýäňmi? Meger şu ähli bedigat bilmän durlamy? Goý ine hanefi mezhepde biz. Hemmeje hanefi mezhepde. Seýfiýe bolsun, ýa Mälahun tagsyryň bolsun, Tegnahun tagsyryň bolsun. Hemmeje bu hanefi mezhep diýýär. We hanefi mezhebiň öz kitabynda ýazylja gardaş alaja kofr diýip. Tagsyr öýünde bir metr ýarymdan gysyr goýdy. Hanefi mezhebiň öz kitabynda ýazylgy ekil haram diýip. O öýüne barsaň ýas göz açylyk. Hanefi mezhebiň öz mezhebinde heleý erkek mährem namährem raýat etmeli. Salamlaşyp baş şony gezip geldi. Oň şy aýtjak bolýany bilimsizligiň gürrüň däl. Bir aýdyp gözden dilden düşmeli, makam mensepden düşmeli, ryýasatdan düşmeli, milletiň gözünden düşmeli. Mysal meň bir dos oglanym bar, Mejit Jürjäni diýýär. Obasyny aýtyp bermäýin bir gezek. Oň bi meň öz şägirtlerimden da Hendiýäni alypdyr, kitap Hanefi mezhebiň kitaby Redul Muhtary alypdyr. Oň şo suratynda diýýär, men diýýär, ahunyň ýanyna bardym diýýär. Näme? Işim bar, ahun aga sorajak zadym bar. Sora diýdim diýýär. Ýok, hawa, metjide bar-a diýipdir, hawa. O metjide gitdim diýýär. Metjide baryp otyrdym diýýär, geldi diýýär. Otam näme işjan, onda kitaby şeýle öwün aldym, şeýle öwüne goýdum diýýär. Ahun aga şular näme diýdim diýýär. Şeýle gözlet diýýär. Näme diýjek bolýan diýipdir. Ýok, näme diýjek bolýan, ahun aga näme diýipdir. Bildim o näme diýen, näme aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şular dogry däl diýip aýtýar-da. On dogry däl bolsa aýdaňda ak diýdim diýýär, bilýäňmi? Onda Melisjan, men seň aýtýan zatlaryňy diýipdi, aýtsaň obadan çykma bolýar diýipdir. Obadan kowýan men başarmaýan diýipdir. Onda Muhammetjan özi hemişe dertçi. Dertçi. Eşidýäňmi? Hudaý Taala Kuranda üç däne soraga, üç däne soraga on kelemäň içinde jogap beripdir talyban. Wa mahtelefe fihi illellezine utu. Şu ihtilafy Hudaý pygamber şerigat diýip beren adamlar bar. Hawa, o geçen ýehudileriň arasynda näme fyrka-fyrka bar. Mesihileriň arasynda şeýle, musulmanlaryň arasynda şeýle. Hop, kim ihtilaf oklady? Illellezine utuhu diýýär Hudaý Taala. Şu ylym beren ylym berlen ulamalar bar. Şu ulamalar ihtilaf oklady diýýär. Näme ihtilaf oklady? Ulamany ki bular kitap bar, Kuran bar, sünnet bar. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilm. Düşünmän ihtilaf oklady. Ýok, Hudaý Taala ylym orta geldi, bilip durlar diýýär. Onda ne ihtilafa çykyp duranlar? Illa bagýan beýne onda bakyjylyk bar diýýär. Magam, mensep, riýasat, dünýe şu zatlar bar ortada ki ihtilafly tökenmeýär. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym Muhammetjan sözüň gysgasy, ýehudi bolsun, mesihi bolsun, türkmen il arasynda ähli sünnetde, bela musulman, ähli bidgat bolsun şuň aňyrsynda dünýäň maly bar gardaş. Gözden düşmek bar. Dilden düşmek bar, dile, uly milletiň gözünden düşmek bar. Şo derekli aýdyp bilenakla, aýtýanda garşy durýarlar, o suratynda Hudaý saklasyn hem gaty bir erbet ýagdaý şu. Ya Allah, selamet ber. Hawa. Näme diýýär? Pygamber, pygamberimiz üç kitapdan buşlanan. Isa pygamber pygamberden sorapdyrlar Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem döwürde bolsa diýip. Hawa. Riaýat edersiňmi diýip sorapdyrlar diýýär. Hawa. Näme diýip aýtdy? Daha owadan düşünmedim Muhammet sen aýtýan gepini. Bir Mesihiň bir geldi öýdýän ahun. Gelse gelsin, her kim gelsin. Adam, adamda çekilen näme, her kim gelsin. We de Kur'anda, Kur'anda Allah Taala ine Kur'an öwümde Sure Saf 6-njy aýatda we kale Isa ibn Meryem ýatla ol wagt ki Isa peseri Meryem aýtdy. Meryem ogly aýtdy diýe. Ýa beni Israil diýdi. Isa pygamberiň dilinden Hudaý Taala Kur'anda aýdypdyr. Ýa beni Israil diýipdir. Eý beni Israiller, inni Rasulullahi ileýkum. Eý Isaýylar, Isa pygamberiň aýtýan gepi şu. Inni Rasulullahi ileýkum, men Allanyň pygambary diýýär sizden ýaňa. Men Allanyň ogly diýen zady ýok. Musaddikan lima beýne ýedeýe minet Tawrat. Menden öňçä gelen Tawrat bar. Men Tawraty kabul et diýen diýen Musa pygamber. Men oňa inkarym ýok diýipdir. Başga näme? Wa mubeşşiran diýýär. Men buşluk berýän halymda geldim. Bi rasulin bir pygamber bar. Ýe'ti min ba'di menden soňra geljek. Ismuhu Ahmet diýipdir. Biziň pygamberimiziň ady asmanda Ahmet ýerde Muhammet. Indi bir Injil alaýyn men howlukma. Ine eken wada Kur'an sure Saf altynjy aýat şuny aýdypdy ke Allah Taala Isa pygamberiň dilinden şeýle şeýle Injilde Isa pygamber aýdypdyr şeýle şeýle menden soran pygamber geljek ady Ahmet diýipdir. Şu taýda bir däne Injil bar. Injilde dört däne Injil şu Mesihide kabul etýärler. Injili Metta bar, Merkos bar, Luka bar, Ýuhanna bar. Bu dört Injilden başga bir Injil bar, bu Mesihide kabul etmeýär. 300 ýyldan da eräk aňyrda Almanda tapyldy. Bir däne gaýyşa ýazylypdyr. O Injili Barnaba ýa Bornaba diýilýär. Onuň şo kitap şo çap bolany Zahidanda bardy. Men Mesihde zähmet çekip bilen wagtym şo kitaby aldym, okadym. Bir seg Şoň bir mukdaryny okydym. Näçe tarap pygamberimiň ady gelipdir, 83 tarap dagy şo men okan ýerimde at çekipdirler pygamberimizden. Isa pygamber ulakan aýtýan kebşi ki menden soňram diýe, şeýle bir pygamber geljek, şeýle şeýle diýip aýdypdyr. Hop. Indi baraýly şi Injil eke şu wagt elimizde bar. Şu Injilden men okyp bereýin ki Şol soňky pygamber, e, soňky pygamber bolup geljek, hawa. Şol kim? Näparyň sypaty bar, näzile. Näme bar işte howlukma. We de tapma bolar. Hop. Ine hem geldi elhamdülillah. Dikkat ediň we de ine Injil Ýuhanna Otam 14-nji bölük Şoň on altynsyndan beýläk näme diýýär? Men az pederem derhas mýukana. Men ne atamdan diýýär. Men Hudaý Tagala diýip aýtdy. Hudaý şimdi bu atam etdi bula. Üýtgeden ýerdir. Men öz atamdan islejek diýýär. Menden soňram diýýär. Size bir kömekçi bersin diýýär. Menden soňra kömekçi berjek diýip. Hawa. Sen nämesin diýýär. In teselli bagş, Ruhy Pak Huda Allanyň bir owadan bir ýaradan bendesi diýip aýtdygy, o hem diýýär ki, Şomara batama hagaý aşna hatýa. Şo menden soňra geljek pygamber-de Isa aleyhisselam aýtýar-da Injilde, sizi hemme hakykatlar bilen aşna etjek diýipdir. Hop, Kuranda geldi pygamberimiz Kurany getirdi, hadys aýtdy, älem jahan ta kyýamat çenli näme boljagyny aýdyp goýdy. Kim aýtdy şony pygamberimizden başga? Biziň pygamberimiz aýtdy. Merdum Dünýä bu zäsesi nedara. Isa pygamber şo wagt aýtdy. Şu wagt adamlar şoň el ýüzi däl diýipdir. Pygamber dünýä gelmedi, el ýüzi däl diýip. Şol ne derjesi hasan ben ona mişnasan. Oň kimligini bilen akla, oň yzyna gelen akla diýipdir. Ýöne diýipdir şägirtlerine siz şony tanýarsyňyz diýipdir. Şu surata mesele şony aýtýan diýen gürrüň aýtýarlar. Onsoň soramda, kitabda-da ýene Injil Ýuhannanyň on bäşinji böleginiň 26-njy böleginde-de eýni şu gürrüňleri aýtýar. Kim menden soňra şeýle-şeýle bir adam geljek, şu forma bolup geljek, şu jile bolup geljek, ha, şu suratynda, ha, muny aýdan açyklap bereýin şahyny. Hoşda şeý diýýär o-da, Hakykat diýýär, meň gitmekligimde-de Isa pygamber asmana göterilýär-de, size peýda diýýär. Näme diýip? Şonda eger naragam men gitmesem diýýär, an tesellibahş, ki Ruhy Pak ki Huda şu Allatanyň has bir bendesi bar, men gitmesem diýýär, o siziň ýanyna gelmeýär diýýär. Kim şol? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Hoş suratynda şu zady aýdylan sypatlar bar-da, falan-falan diýip, şo biziň pygambermizden başga hiç bir adama iýmeýär ýöne haýwan. Şo jyraw. Hawa. Hawa. Hap. Kepder saklamak bolýan diýär bunu. Hawa, kepder saklamaklyk eger namazyňa muzahym bolmasa, hemsaýalara muzahym bolmasa, wagtyň boş geçirip, häli-şindi uçuryp, mallak atdyryp, işiň şu bolmasa. Ýöne saklap berseň höwäsiňe, kädi-kädi ýumurtgajygyny iýersiň, kädi-kädi etini iýersiň, kädi-kädi satýarsyň. Şu suratynda bolsa aýby ýok, ýogsam olakan günäkärçilik. Ahuna seret, rugsat ber inşallah men namaz atym. Bolýa. Bolýa. Ine aşakda soraglar bar, aşakdan geljek bolanlar bardyr ahuna. Bolýa, bolýa, bar, bir gelip dur, bolýa. Gidäme sen, bolýa. Saňa ýazsyn. Bolýa, Allah razy Bolsun agala ýüzüň ak bolsun. Bolýa Essalamu aleýkum Ämin dogan kabul bolsun. Özüň çykyp bilýäňmi? Hawa hawa çykýan ahun. Essalamu aleýkum rahmetullah. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sen onda çykanda ha maşallah tadan ýene efire geljek ba. Maşallah. Ola biziň öz oglanlarymyz da ýene park etmeýär her kim bolsun. Göreýli. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Sag aman otyrsyňmy? Ha, geç ýaşym Allah. Jazakumullah haýran. Dogan kabul bolsun. Gawmy özüňiz? Hawa, ýagşy, Allaha şükür. Jan musulman doganym. Şu musulmana endamyna surat çekdirmek bolýarmyka? Endamlaryna surat çekdirýärler ýa ýene bir zat etdirýärler. Hawa, sorag emmanyňa surat çekdirmeklik hal kubi diýilýär oňa. Ol sen galp çekdirýärler, ondan soň başyňa döneýin, gözüňe döneýin diýip, ýa bolsaň ok çekdirip, ýa bolsaň ýolbars çekdirip. Bu zatlar dogruja haram zat. Allah Taala 118 Nji aýat Sureýi Nisada Iblisiň aýdan kebini aýdypdyr. Iblisiň aýdan kebi Kuranda bar. Ve le'amurannahum diýýär Iblis, men seň bendeleriňe dessur bererin, eý Hudaý Tagala diýipdir-da. Allah Tagala diýýär, men seň bendeleriňe dessur bererin. Feleýugaýýirunne halkallah, seni Allaň ýaradany üýtgetsin diýýär. Allah bizi ýaradanda sap-sada ýaradypdyr, ne munda äkiz bar, ne bir surat bar. Şu Allah saňa ýaradany gepäk etmeklik, şi Allah saňa ýaradany üýtgetmeklik bi haram zat we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de şuňa meňzeş adamlary ýa zenanalary lanat edipdir. Ol bu zatlardan toba etmeklik gerek. Toba etmeklikde başarsaň, hamana ştanga çekdiripdirsiň haýsy bir ýeriňe lezer üstünden başarsaň aýyr ýok boldy. Ýok bolmaýamy yzyrak könek geý basyrda gez. Ýok bolmaýamy ştanga çekdirmeň aýryp bolanak. Hany sana toba etseň dige günäsi seň boýundan sawulýar ýöne. Onsoň ýeňdem ýaňy ýokarda ýazdylarda molla kepder saklamak aýtdyňyzmy? Aýtdym hawa, kepder saklamak aýtdym. Başga sorag bar okyp ber aga sen. Ha. Okap bolýarmy? Hawa, häzir bir Adam aleyhisselamdan bäri näçe pygamber geçip alypdyr diýe. Hop. Ady köpi Adam atamyz bilen gabat. Ady köpi dagyk sany belli däl. 124 müň da pygamber geçipdir diýip. Ha. Düşün. E, başga zat ýazylan zat ýok. Ha, bolýa. Sen onda sen özüň çykaga çykmaň gurup bilýäňmi? Hawa, hawa, Murat. Sen onda özüň saňa äkideýin, kömek bereýin saňa. Ine kem boldy. Bir tane başga musulman dogany geljek bolýa. Ine kem. Göreýin. Gelibilse. Salam aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullahi berekatuh. Sag aman otyrsyňmy? Allaha şükür. Ýagşy, ýagşymy halyňyz? Şeýle bir soragym bar size. Hawa. Size sorag berdim, açyklap geçdiňiz. Hawa. Alty ýyl bäri ýurt daşynda ýörüpdir, Almaniýada. Hawa. Bu ýerde ilk topraklary, topraklary bagly, bakjaly, ana, öz topraklarymyza seretýär. Ine, Suriýa, Afganistan ýa ýene bir şoňa görä musulman döwletlere bulaň topraklary gury. Näde bagly, bakjaly bir ýaşlaryň kellesinde bir aýlanýan bir soraglar, bular ýaňy açykladyňyz, bular şo toprak meselesini bir açyklap Aýtýanyňy eşitýän ki, owadan sesiň gelenak, sesiň gataňraç keple, toprak gürrüň ýaňy açyklanymy aýtdyň, kafir ýurtda musulman ýurtda näme aýtdyň. Sen toprak diýip bir zat diýdiň men düşünmedim. Topraklary bu ülkede mek topraklary bar. Näme ekseler ösýär, näme ekseler tutýar, agaçlar, baglar, bakjalar. Amma musulman ülkelerde beýle däl. O neden? Hop, wele hä, sorag şuň üstüne ki, musulman ýurtlarda şo aýtjak bolýanym bar, bag, bakja zatlar kän gögerip batanak. Kafir ýurtlar beýle däl, kän bag, bakja bolsa näme bolsa olaryň ýurtda gowy gögerýär. Wele dykgat ediň, bi seň aýtýan jüreňde, şu bize Gülüstanda türkmen säzi ýaşap gelipýär, ýap-ýaşyl bir jeňňelimizde bolsa hemme zady bar, näme ekseň-de gögerýär. Şu suratynda bir bolçulyk eger bar ahym bir Döwlet aga gaýrat edip gowy gyýmat goýup alybilse. Afganystanda şeýle. Bolçulyk, nygmat, suw üstüne suw. Ýa hamana sen bag bolmasyn-da, Arabystan şu wagt gup-gury ýer. Emma Hudaýdan başga nygmat goýupdyr, neft goýupdyr, petrol goýupdyr. Şoňa meňzeş hem nygmat bolsa şo zada. Ýa ýene Felestin, ýa ýene Suriýa, ýa Beýtul Mukaddes, ýa Ordon, ýa şu wagtky Yrak, şu wagtkylaryň ýagny topragyna gezek galsa, oň topragynda gürrüň ýok. Ýöne gürrüň şuňsuna, zalym-zalym patyşalar nagadar ýerde bolugly, şo milleti bir galkyndyryp bir bir ekerançylygyny ösdürip bir arka durup bir kömekçi bolýan tapmak nagadar ýerde kyn bolugly. Ýene bir soragymyz bar. Ine, ýurt daşynda işläp ýören oglanlar bar, gyzlar bar, gelinler bar, doganlarymyz bar. Ine, bular bäş ýyldyr, üç ýyldyr daşynda. Eger şular ýa Türkmenistana baraýsa, öz ýan ýoldaşy, nikalaşany bilen nikalary bozulýarmy, täzeden gyýdyrmalymy ýa dowam etýärmi nika şo barada? Göze dykgat ediň, är-heleý bile ýaşap beren bolsun, aýry ýaşap beren bolsun. Ta zamaneki Hudaýa pygambere şerigata sögüp masgara etmese oň nikasy bozulmaýar. Bileje ýaşap ýa sögdümi, masgara etdimi nikasy bozulýar imandan çykýar. Almanda ýaşap ýa on ýyl aýra gezip ýärle ne Hudaý pygamber şerigata o sögüpdir ne bu sögüpdir. Nika täzelemeli diýen gürrüň ýok. Daşlyk ýakynlyk bu tada bir boş bir türkmen agaň bir agza salan kefi bi. Sen aýalyň bilen bileje ýaşap ýaň, Hudaý pygamber şeýle sögüp, masgara etseň dinden çykýaň, imandan çykýaň nikäň täzelemeli. Alman-da, žapon-da aýry ýaşap kepe on ýyl bäri aý din imany sögmän gezip ýörlemi, nikadan çykmak ýok. Ýene-de bir sorag, nikah gyýlanda halallyk üçin gyýylýar bira. Biram diýýär Biz ata atamyz Adam aleýhissalamdan gelýär. Biz dogan hemmämiz. Ha. Dogan. Biram şu diýýärdi, men eşitmişime görä ýalňyşmy, dogrumy, şu doganlygy arasyny açýar diýýär. Şo dogrumyka? Näme doganlygyň arasyny açýar diýýär? Meselem, dogan dogan bilen öýlenmek bizde mezhebimizde ýasak mesele. Hawa. Onsoň biziň ata-babalarymyz ine Adam aleýhissalamdan gelen hemmämiz aýny gandan, aýny gandan gelen hemmämiz. Hawa-da, düşündim aýtjak bolýanym, aýtjak bolýanym. Sorag şuň üstüne, şol dogan dogan bilen nika etmekligi haram. Hop, hawamy? Hawa şeýle. Hop, Adam ata, hop, Adam ata biziň atamyz. Hop, biz-de şondan Önüp ösen dag. Oň biz hemmejemiz dogan dogan bolýasda. Hemmeje bir eneseden bir eneseden gaýdypdyrys. Oň biz ýene-de başga bir aýal edip halal edip almaklygyň manasy näme? Oda dykgat ediň, halalyň manasy näme? Haramyň manasy näme? O tada şony şo suratynda şu zady halal edipdirler. Bärde şu wagt haram edipdirler. Ýöne aýtjak bolsaň bir açaýyn-da gürrüňi. Adam ataň öz ogluň guşagy, gyz bolýar, ogul bolýar, gyz bolýar, ogul bolýar. O tada şo bir-birini alypdyr-da şola. Şola bir-birini şola alypdyrlar. Hop bu tada bu tada almaly däl diýipdir oňa diýýär-de. O ne form bolýar diýip. Dykgat ediň musulman doganlar. Halalyň manasy näme? Halalyň manasy şu zat adama peýdasy bar, zereri ýok diýdi. Haramyň manasy näme? Şu zat adama zereri bar, başyňy kökedýär diýip aýtdy. Indi şo şimdi nikah meselede-de ylym ýüzünden orta geleýli, ylym ýüzünden orta geleýli. Ol wagtyky Adam ata oglan guşagy şondan önüp ösüpdir, dogan dogana, dogan dogana çatypdyrlar. Şo wagt şol halal edipdirler, ýagny şondanam şo wagt şoň zyýany ýokmuşdyr. Näme deliliň bar zyýany ýoklugyna? Yzyndan bolan oglan guşaň hakynda hiç bir kemçilik döremäpdir ýagny. Sap-sada salym adamdyr. Emma şu wagt ylym ýüzünden, bilim ýüzünden, yslam taýdan Kuran haram etdir diýse, wesselam. Emma şu ylym ýüzünden, bagyşlaň size diýdigimde, bir adam öz aýalyna bilen durmuşa çyksa, bir gyz öz erkekligine bilen durmuşa çyksa, ylym şuny aýtýar, şundan bolýan oglan-uşak dogry bolmaýar. Dogry önüp ösmeýär. Dogry düzgünde bolmaýar. O samsyň ady kimdi o? Molhetlerden Feroýd. Ýa Darwin ýa Feroýd. Şoň birden biri. Şol geldi şu gürrüňi orta salyp näme bi. Öz aýallygyny haram etmeli, näçe aýallygam bolmaly bir döwlediň. Aýallygynyň awadan aýallygyny başga birine bermeli, boljak zatmy şu diýip, öz aýallygy bilen durmuşa çykan şo. Soram şo Feroýdyň ýa Darwiniň, galybine Darwindir. Şoň öz adamlary ylym taýdan, bilim taýdan şony inkar etdiler ki, biziň başlygymyzyň şu eden işi ýalňyş näme diýip, ylym şuny aýtýa, şu zat adama zereri bar. Pes onda Adam ataň oglan şo şo zada şony halal edipdirle, şo tada olara zereri ýokmuşdyk, şona wagt bu jisim, bu pikir, bu adam başga bir gudratdamyşdyk, irady ýokmupdyr, Hudaý taň irady şoňa bolupdyr, emma bu günki şo irady bolanlygy derekli şony haram edipdirler. Düşündirip bildim aýtýan zadym? Ylmyň gürrüňi dawa däl, diniň gürrüňi däl, ylmyň gürrüňi. Dine gerek gaza Hudaý pygamber şeý diýipdir, biz gürrüňimiz ýok. Emma bu ylmyň gürrüňi, ylym sen şu wagt şuny gitýäň, şu Google-den zatdan serç etýäň görüň, şu öz aýallygy bilen durmuşa çykmaklyk, şu näme zereri bardygyny sorap görüň, ýekan-ýekan aýdyp berer. Dogry. Ştada bir doganymyz ýazypdyr. Aýyp zat diýilýän ne Jelal Kara diýä, bet kaçy diýip ýazýar diýä. Ýaz diýä diýä. Siz nähili görýärsiňiz diýä. Bet kaçy. Hawa, weli dykgat ediň wede. Mana çok uly hormatymyz bar size. Diňleýän, wagyzlaryny diňleýän. Amma burada olara ýalňyş yorum ýapýarlar. Bet kaçy diýip ýazypdyr Jelal Kara. Siziň düşünjäňiz nähili Jelal Kar barada? Bir näse bir ala geleýin men biraz sowukma. Onda musulman doganlarym ine hem kitap bir 2 bular onky däl. 3 bu da onky däl. Şu üç däne reňkde ýazylan kitaplar. Bundan wideodan ters okadýar tabi. Ine şu ýerde ýazgyldat. Molla Jelaletdin Kari Behelke. Ýeke şagirdan ustad Hazrat Jafar Ahun Niknahat. Niknahat Ahun tagsyryň şägirtlerinden. Şu kitaplary, Jelal Kari tagsyrlary kime gerek bolsa men iberip başarýan. Towraty, Akidi, ýazgylja. Şuny Jelal Kari bir 18 ýyl mundan ozal ýazan kitaby şu. Şo wagt ýazypdyr. Näme ýazypdyr? Bir ýazan zatçy. Aýatda bir ölende bir barmaly diýipdir. Bir barmak pygamber sünneti. Iki. Ikilenjiden. Aýat tutulýar, üç gün tutmaklyk sünnet diýipdir. Galan günäkärçilik diýipdir. Üçlenjiden türkmen aýy, gyrky, ýüzi, ýyly millete bişirip iýdirýär-de. Aý muny garyba berer diýende bermeýärler-de. Haram şu diýipdir. Hop o-da Jelal Kary şu 18 ýyl mundan ýazan kitaby. Emma şu wagt şul adam gynansak-da şu öz ýazan zadynda duranak. Musulmançylykda-da Öde iňki mohum zat iki zat. Şu iki zat dogry bolsa adam dogrulanýar. Biri etigadyň, birde logmaň. Etigada gezek galsa Jelal Kary hakynda meň ýutubda açyklamam bardyr, 5 jelese Jelal Kary gynansakda tewessül meselesinde öwülýalary çagyrmaly diýen bir etigat bar. Şu Henefi mezhep boýunça dogry däl. Töwekgil ner bolar endişe maýa, Göwnüňi berme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgä söýenji bolma. Söýenjiň daýanjy bir Hudaýa bolmaly, tewessül etseň ýa Alla diýip imanyňa, amalyňa tewessül etmeli. Nahaýat, jyda bilmeseň Hanefi mezhepde ýa Alla öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna men dogany kabul et diýip aýtmak bar. Emma Jelal Kaýşy meselä hakynda ýalňyşýar. O tarapdan logman gürrüň möhüm-da. Aý, kyrky, ýüzi, ýyly Hanefi mezhepde ýa haram ýa haram hökmünde. Emma şu günki gün sofy diýip ýerler, iýip ýerler. Onuň üçin bedgat diýenler şi. Bedgatçy diýenler şi. Ýogsam dilewar adam, güler ýüz oglan, ylymsyz oglan däl, bilimsiz oglan däl. Emma köp hakykatlary bilip, milletiň kefinden, gürrüňinden gaçyp, hakykatlary aýdybilmänler. Gyna. Dogry düşündim. O doganymyzyň soragyna jogapladyňyz. Esselamu aleýkum. Eger-de parz namazy kaza parz namazynda kazaň bar bolsa diýýär. Nefil namazy okap okamak nähili diýýär-de. Ha sorag şuňsini bir adamyň kaza namaz boýunda galygly şoň nefil okymaklygy näp bolmaly? Asyl bergiňi bermeli-da. Bergiň aladasynda bolmaly. Bergiň Rahym ugruna düşmek üçin parz sen kaza bolupdyr, otur wajypdyr kazaň, kazaňy almaly. Onam elbetde nefil namazlary okymanyň günäkärçilik ýok. Emma onda-da eger başarýan bolsa hop nefil namazdan semsiz galmasyn. Onsoň nefil namaz haman şo sen metjide barýaň-da. Metjitde kaza almak dogry däl. Kaza alsaň-da kaza alýanyňy bildirmeli-dä. Teheýýetül mesjid okymana wagtyň bar. Sen gijäň bir wagtynda turýarsyň, täheçjütde bir iki rekat, bäş minut aljak ýa aljak ýa wagtyňy. Täheçjütden-de bir iki rekat azyndan oky, bimähre galma, galanyny agramy farza bermeli, kaza bermeli. Ol sünnet okan bilen oňa günäkär diýip bolmaýar, ýöne agramy kaza bermek gerek. Şeýle bir sorag bar ine meň özümde, biziň ylymymyz pes, ony dogry açyk boýnuma alaýyn. Ýöne biziň eşitýäs, biziň arapça okamamyz ýok, bir terjime etmämiz ýok, zadymyz ýok, biziň ylymymyz pes. Allah Tagalla aýtýar diýýär, biziňem ulama ululardan eşiden sözlerimiz, Eý bendäm diýýär, sen diýýär, men diýýär, pygamberlerimiň, pirlerimiň, welilerimiň arasynda ýatla, men söýen bendelerimiň arasynda ýatla, men seni söýerin diýýär. Sen maňa diýýär, bir, bir ädim ýöre diýýär, men saňa on ädim ýörärin diýýär. Sen maňa tarap ýöreseň, men saňa tarap ylgaryn diýýär Allah Tagalla. Indi şo ýagty sözüňiz bar-da siziň, Jelal kar barada aýtsaňyz aga şun ýaly öwlýälere eýtmeli beýtmeli diýýär diýdiňiz. Şo barada açyklaýsaňyz. Indi Allah Tagallaň diýen sözi bar diýýär. Meň söýen bendelerimi söýüň. Meň pygamberlerimi söýüň. Maňa ýaklaşjak bolsaňyz diýýär. Meň söýen bendelerimi söýüň diýýär. Söýen bendeleri-de pygamberlerimiz, ahunlarymyz, pirlerimiz, welilerimiz. Indi şo Açyklaýsaňyz siz. Hawa, we bir lehza howlukma. Haýsy sürede gelýänini bilemizok biziň Allah Tagallaň o süre zat sözüniň. Hawa. Indi ýaňky seň aýtýan gürrüňiň şol bir Pygamber aleyhisselam bir hadysy şu. Pygamber Munuň bir hadysy. Ýöne şol hadys diýip sen ýaň aýtdyň-a şu sözüň başynda başyny näformrak aýtdyň şo aýdanyň başyny bir ýamaşan aýdyp ber şoňa. Meni meni ýatlasa, meni ýatlan, pygamberlerimi ýatlan, öwülýalary ýatlan diýip bir zat diýdiň-a sözüň başynda. Maňa ýaklaş ýaklaşjak bolsaňyz diýýär, maňa golaýlaşjak bolsaňyz diýýär, meň söýen bendelerimi söýüň diýýär. Hop. Söýen bendeleri-de Allah Tagalaň pirler, pygamberler, bir ylymy adamlar. Hop. Indi wede dykgat et aýtýaňa düşündim. Hop şu Hudaý Tagalaň söýen bendelerini söýmeklik, Hudaý Tagalaň söýen bendelerinden gürrüň edip şolaň gabulkyny aýtmaklyk bi ulamalaň aýdan gürrüňi inde zikris salihin tenzilur rahme gawy adamlardan gürrüň etmek Allah tagalaň nazar rahmatyny inderýär diýýär da muňa biziň gürrüňimiz ýok ýöne gürrüň şuň üstüne göze gawy adamlar diýipdir da bu näparyň gawy adam aýy kyrky ýüzi ýyly ine özi iýseň haram diýip duran zadyny iýip ämin diýip kabul bolsun diýýär ol gawulyk galmady zatda gardaş Ol ahunyňky gelýä heleýleň öňünde perde ýok, zat ýok, gürrüň berýä. 53-nji aýat Sure Ahzapda Allah Taala We izâ seeltumuhunne metâ'an Pygambaryň zenanlaryndan bir zat soramalysyňyz eý pygamberiň ýaranlary fes'eluhunne min wera'i hijab perdäň yzyndan sora diýip Hudaý Taala aýdypdy. Emma sen ahun diýip duran zadyň, kary diýip duran zadyň äp-äşgär heleýleň öňünde durup gürrüň berýä. Heleýle bilen bile durup äkir çekdirýä. Hop munda gawulyk galmapda gardaş. Ýaňy ýakylykda-da gördüm. Wideosy gerekde bolsa telegramdan geläý ibereýin. Şo ýaňky suratyny çekip Türkmenistan şu doganla şeýle geňräk edip ätipdirle. Ýanyna goýupdyrlar gülüp dur, ýyljap dur, hem bir äki çekdirip dur. Pezany musulman özi gawy adamlardan gürrüň etsek Allaň nazar rahmaty injek. Gawy kim? Hudaý bilen pygambere görä bolup ýören, neýinki halka görä boljak bolup halkyň göwnüne degýän, neýinki ile görä boljak bolup dini depeleýän. Oglum, maňa sowal bergin, ýa şeýle. Biz zyýarata barýarys, öwlüýälere, ýene bir şoňa meňzeş ýerlere. Biz dileg-doga etýäris. Eý Allahym, şu ýatan bendäniň, meselem, Hoja Ýusup baba Hemedanyň ruhuna, Muhammet sallallahu aleýhissalamiň hormatyna dileglerimizi kabul eýle diýip, biziň dowamyz dogrumy edişimiz ýa nädogrumy? Hawa-da. Şolaň dileýäris biz. Hawa, hawa. Düşdüm aýtýanyňa. We dykgat ediň, wede doga etmeklikde, ýa Allah, Resullanyň hormatyna, pygamberiň hormatyna, şehitleň hormatyna men dogamy kabul et diýmeklikde aýyp ýok. Munda aýyp ýok. Ýöne, şu bir doga etmeden çyn gabrystana barmak şert däl. Gabrystana barmak mustahap. Mazarçylyga barmak mustahap. Muňa-da gürrüň ýok. Ýöne öwlüýalaň, pygamberleň, şehitleň hormatyna diýip doga etmeli bolsak, gubyrçylyga baryp şuny etmeli diýen gürrüň ýok. Bulam bir gürrüň. Ikilenjinde gardaşym wede, sen palan palan palany diýip at tutýasda biz, öwlüýa diýip aýtýasda wede, şoň öwlüýalygy däligi bize ýüzeýüz belli däl. Şu wagt şu taýda bedgatçylar bar, görseň malahym bir hudaý saklasyn gomrah pirleri bar, şoňa öwlüýa diýip berdi. Ol Afganistanda bir zat. Oň dykgat wede şu wagt millet öwlüýa diýip, öwlüýany öwlüýa däl bize belli däl. Oňşa taýda wede meň maslahatym at tutma. At tutjakmyň palanyň hormatyna diýip, ol Resulullanyň hormatyna, Syddygyň hormatyna, Çaryýaryň hormatyna. Şol adamlar ki jennetiligi ýüzde-ýüz belli, şolardan at tut. Ýogsam bärdäkilerden mutlak, ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip doga etmeklik şi gelşiklisi dogrusy ýaly. Dogry. Şeýle bir mesele bar ene bizde. Men üç sany çagam bar özümiň. Her çaga dogulanda ata ene şoň baş sadakasy diýip bir goýun aýtýar ýa ýene aýtýar. Şo dogrumydyr? Ýok dogry däl beýle bir zat. Oglan öle oglan dünýä geldi diýip mille hä bir gürrüň aýdaýyn oda ýalňyşmaýyn. Oglan dünýä geldi diýip sadaka etjek bolsaň, pygamberiň sünneti boýunça gyz bolsa iki goýun, bagyşla, gyz bolsa bir goýun öldürmeklik bar, oglan bolsa iki goýun öldürmeklik bar. Onsoň haýsy gün öldürmeli? Ýedilenji gün öldürmeli. Ýedilenji gün oglanjyň saçyny syrmaly, gyz bolsun, oglan bolsun. Erkeje oglan bolsa sünnet etmeli, erkek oglan bolsa iki goýun öldürýäň, gyz bolsa bir däne goýun öldürýäň, şo suratynda Gurbanyň eti ýalak etinden şölýäň. Bir bölek milleti iýýäň, iýdirýäň, çagyrýaň. Bir bölek-de öz eşer maşgalaňa, bir bölek-de garyplara berýäň. Şu suratynda bolsa ejaza elbetde wede çagyrmaklykda heleý-erkek gatyşmasyn. Şerigata görä gidip gelinsin ýaly. Dogry. Ine, meselem, edil şo çagamyň bolan wagty, ýedi gün diýdiňiz-dä siz ine şu wagt. Şo wagt meň şo gurbany bermäne ýagdaýym ýok. Soňundan berme. Men indi şo taýda söz berdim-de, gurban kesjek diýip, oglum bolsa ýa gyzym bolsa diýip. Hawa. Indi men Şo wagt beribilmedim. Meselem, bir ýyl geçdi, iki ýyl geçdi, üç ýyl geçdi. Indi soňundan şu wagt beribilerismi ýa? Hawa. Aýyp ýok, hawa, aýyp ýok. Soran berseň soran ber, hiç zat aýyp ýok. Aýby ýok. Siz ýaňy bir sözüňizde diýdiňiz-de, ýedi günde, ýedi günde edilenji gün etmeli şo zatlary. Ýok, asyl, asyl sünnet şo ki, oňa gürrüň ýok. Asyl sünnet şol, ýöne bir adam giç berse-de, oňa-da ejaza. Hawa. Adam jaýlanandan soň diýýär, ýan janly edilýär diýýär. Jaýlanandan soň diýýär. O nähili diýýär, şol nähili diýip sorag berýärler. Hawa, dikkat ediň musulman doganlarymyza, biri ölende türkmen ili arasynda şoňa goýun öldürýärler, jan ýamana hem ýan janly diýýär gaýra adamlary. Bu zat şerigatda ýok. Zat. Wede meň enem aýrypdyr, atam aýrypdyr, gidipdirin gömmäne, gidipdirin bir ezizimi, bir gawarýan ýürek balamy-ä ellim beripdirin. Indi millete men goýun öldürip bermeli diýen gürrüň kitapda ýok. Belki kitapda gelýän gürrüň şu ki millet maňa iýdirmeli. Millet meni gözlemekdigi dogruda. Ol biziň edip duran işi ki ölen adamyň öýünden zat iýip zat edip, bi gaty ýalňyş, ullakan günäkärçilik. Hezreti Jafar razyýallahu anh şehit bolanda Pygamberimiziň beren nesihaty şi, Et'imu ala Jafar. Jafar şehit bolupdyr, zenana dul galypdyr, oglan-uşaklar ýetim galypdyr. Hanabada-i Jafar, ýagny Jafaryň içer maşgalasyny iýdiriň diýipdir. Pygamberiň tabşyrygyna zat şi. We bu gün türkmen Ore, pygamber şeýdipdir, Jafaryň hanabadasyna içer maşgalasyny iýdiriň diýipdir. Türkmen näme etýär? Jafaryň içer maşgalasyny iýýär. O-da million-million iýýär. Soraň o-da bergisini berilmän geçýär. Bu-da şerigat boýunça ullakan günäkärçilik, asyl dogry däl. Dogry indi şu meselede şeýle bir zat bar-da, meselem meň öýümde Alla gorasyn bir ölüm-ýitim bolsa, ýene bolsa, meň ýagdaýym bar meselem janly bermäne. Halky iýdirip içirmäne. O ýagdaýda nähili? Şonda-da damak çalmak günäkärçiligi barmy? Wada, ýagdaýyň bar ýa ýokluga şerigatda delil ýok. Ýagdaýyň. bolsa et, ýagdaýyň bolmasa etme diýen gürrüň ýok. Şerigat etmeli diýipdir şuny. Hä, ölüňe sadaka berjekmiň? Ha, garyplara ber, muhtaçlara ber, ýetimlere ber, ýesirlere ber. Bir adama kuler alyp ber, bir adama frizer alyp ber. Milletiň ma çukuryny dolduryň. Bu keren barym men diýip garny dokun garny doýurýarsyň, otada açlyk Ürüşip ýaty, bergili ýaty, hospital, bilmem apansiýa diýip ýene bir ady başagaýla kesip berýärler, olar gözümiz görenak bu Hudaýdan hiç söýjek zady däl. Asyl dogry däl bermek. Şaýda bir doganymyz sorapdyr, men düşünmedim. Salam diýýär size. Diş doldurmak diýýär. Diş doldurmak nähili düşünýäňiz? Diş doldurmaklygyň hakynda hiç bir irat, müşgil, kynçylyk ýok. Dişiňi sen kümüş bilen doldurjakmyň, belki bulanmaz ýene zat doldurjakmyň, irat ýok. Ýöne erkek adam gyzyl bilen doldurmaly däl. We şo suratynda haýsy bir tebip bir zat gyzyldan başlap oňa ýokaşanak bally diýip-de häk etse, oňa gyzylly ejaza. Diş doldurmaklykda Hiç bir irat ýok. Diş doldurmadan irat alýan adamlar näme diýerler? Diş dolduraňda diýýär, oň içine suw ýetenak diýýär. O suw ýetmände näme bolýar? Jähetde agzyňy çaýkaýaň diýýär. Gusulda-da agzyňy çaýkamaly diýýär. Onsoň bu diýýär irat tapýar diýýär. Gusluň dogry däl diýýärler. Onsoň diş doldurma dogry diýýän ulamany ki bizde şoň jümlesinden oňa jogap berilýär. O-da diýýärler eliň ýarylýar. Wazelin krem çalýarsyň. Ýarygyna girýär. Ýa aýagyň topugynyň ýarygyna girýär. Hop, ýag ol içerik girip dur-da, sen suw akdyraňda depesinden akýar, suw içerik girmeýär. O sen aýyrmalymy? Ýok, aýyrmaly däl. Nädip aýyrmaly däl? Kynçylyk bolýar diýýär. Ýa gadym türkmen zenanlar dört-dörüň saçyny örerdiler. Şo dört-dörüň saçagyny açaňda, açjak bolsaň, suwa düşjek bolsa kynmyşdyk. Kitapda gelipdir, saçyny dolakanam yzyny, gögräkden saklakanam düýbüni öle dasyn diýipdirler. Ýarym metr saç Öl bolmasa bolmasyn diýipdirler. Näme üçin? Kynçylyk bolýar diýipdirler. Indi şo döwletinde musulman doganyň özi saç doldurman-da gürrüň şo. Saç dol başda hak etdim. Diş doldurman-da gürrüň şo. Şen ýaljak ýer suw dejekkä diýip, şoňa gusul dogry däl diýmeklik bu zatda şerigat boýunça hiç bir jaýy ýok, dogry däl ýagny. Diş doldurmaklykda hiç bir aýyp ýok ýagny. Ustaz ýene bir doganymyz sorapdyr, zekat diňe namaz okaýan bermelimi ýa-da diýä binamaz bolsada bolýamy diýen manyda sorapdyrda size. Hawa zekadyňyzy bermeli bolsaňyz, sadakada iki form bolýa, nefil bolýa wajybat bolýa. Nefil sadakaňa kafyra ber, ýehudik ber, mesihik ber, kime berseň bolýa, nefil sadaka. Wajyp sadakalarymyzy musulmana bermeli we musulmanyň içinde hepsi namaz okaýan bolsun. Namaz okymaýan bolsa wajybat berme. Bir sorapdyr, men meselem namaz okamok diýýär. Meňe bersem bolýarmy diýýär, ýa hökman namaz okaýan bermelimi diýip sorapdyr. Hä, oň gürrüňi. Dykgat et musulman dogan göze. Hudaý Teala Kuranda we akymus salate we atuz zakat. Namaz bilen zekady Hudaý Teala bir getirýär Kuranda. Oň üçin ulamalaň aýdan kebşi. Haýsy bir adam namaz okaýan, hawa, Garyplaryň zekat hakyny bermeýärmi? Hudaý Tagala namazyny kabul etmeýär. Haýsy bir adam zekat berýärmi? Hawa, namaz okymaýar. Kabul bolmaýar. Gardaş, binamaz gezmeklik adamy ýüzde-ýüz imansyz äkitýär dünýeden. Binamaz gezme bolýar, gardaş. Bu gaty günäkärçilik. Dogry. Baýram namazy nädip okamaly diýip ýene bir doganymyz ýazypdyr. A baýram namaz Hanefi mezhep boýunça we-de alty däne tekbiri bar. Keleme Eid bar-da, Eid arapça baýram Eid diýilýär. Eid kelemesi üç harf. Ozam her rekatda üç däne tekbiri ezafa. Barýarsyň ymam du niýet etýärsiň, niýet Kyldym okyn men namaz şu ýanky aýt namaz sözün hemme wajybatlary bilen alym käbä ýüzüm kula gullum talyga üýdüm şu hazyr ymamyň bulaň hiç birini aýtmanyň bilende sadaja ýüreňde bana şu aýt namaz wajyp namaz okyjak şu ymama üýjek Allahu ekber diýip dursaň-da bolýa ýürekden niýet etmeklik asyl sünnet şo bir adam ýüreginde niýet edip başararak weswese bolýa dilini aljak bolsa alasyn Niýet etýä, iki rekat baryň wajyp, aýt namazy okymaklyk bilen hemme tekbirler bilen Alym Käbä ýüzüň kula gullugyň taňryga, üýdüm şu ymama, Halysan Alla Tagala Allahu ekber diýip durýarsyň, näme Sübhanekany okydyňmy? Oňa ymam size Allahu ekber diýen şeýle, ondan eliňi sallaýaň. Ýa başladyň Allahu ekber ikilenji tarap, eliňi sallaýaň. Ýa Allahu ekber üçlenji tarap, eliňi tutýarsyň, ymam alkam okar, surany okýar, Allahu Ekber, rükuwa, rükuwa gider, ýamaşan galar, sejdä gider, ýamaşan galar. Alham okaýar, surany okaýar, ýamaşadan rükuwa gitmekä habardar bolmaly zada. Ýene üç täze izafa tekbir bar. Allahu Ekber, şeýle eliňi sallaýaň, ýene Allahu Ekber, ýene eliňi sallaýaň, Allahu Ekber, ýene eliňi sallaýaň, ýamaşadan Allahu Ekber, dördünji rükuwa gitýäň. Galan zat hemmesi jaýynda. Elbetde, bir parh bar aýt namazda, Ki, jumga namazda bar ahym, şu suratynda bar ahym, hutbany, jumgadan öňçä okalýar-da, aýt namazy soram okalýar, oň şo taýda täkit şuň üstüne her bir uzuryň bolup bir aýak ýoluň bir zadyň gyssap bir başagaýlyga barmasaň, şol aýt namazyň hutbasyny eşitmäni turmanjak oturmaly şeýle ýaly. Hawa şeýle. Ahun aga bir soragym bar onsoň bir doganymyz size men alaýyn diýýär efire. Bolar bolar. Şo soragymy berip bir jogap berseňiz. Ine meň öz maşgalamda şeýle bir ýagdaý boldy. Meň öz hanym aýal maşgalam zat boldy. Bir hili gijelerine ýatybilmän, düýş görüp, bir hassalanyp, ýaraman, şol ýaly bir ýagdaý boldy. Şonda bir mollalaryň biriniň ýanyna bardyk, şun ýaly, şun ýaly bolýar diýsek, aýtdy, pylan ýerde bir aýal maşgala bar diýdi, şo tebipçilik etýär diýdi, şoňa ertiň diýdi, şo bir okasyn diýdi. Onsoň men Men bir öz maşgalamy äkitdim. Äkitdim bir üç gün diýdi okaýyn diýdi. Kuran açdy, okady. Onsoň oňatlaşdy. Gepiň tümmek ýeri gelnim oňatlaşdy. Ol aýtýar, aý sen diýýär, arkaň bar diýýär, ýeneň bar diýýär. Bir nähili şonda biziň ýalňyşymyz barmy ýa ýalňyş dälmi? Bir hili şondan peýda tapan ýaly boldy-da. Hawa. Indi men öz göwnüme getirýän şo soragy men jogaplasym gelýär. Men ýalňyş etdimmi, dogry etdimmi? Özi awwala bir jyn bir zat sataşmaklyk bar zat ýok zat däl. Bu bir gürrüň. Ikilenjende şonýalak bir ýagdaý orta gelende haýsy bir şerigata görä bolup beren adamyň ýanyna baryp okutmaklyga irat ýok, aýyp ýok. Emma seň baran ýeriň zenana. Zenana jamaat diýip duran bol erkek adamlar-da okaýarmy ýa diňe heleýler okaýarmy? Diňe aýal maşgala men özüm aýal maşgalaň ýanyna gitdim. Ýa erkek ýok ortada, erkekler okaýanak. Men özüm ýanynda oturdym. Kuran açdy, okady bir zatlar. Näme okanyny bilemok ýa ylymymyz ýetenok oňa. Näçe ýaşly zenan ol? 45, 50 töwerek. Wede, indi şo seň baran zenanaň, 40-45 bäşli zenana bir erkek adam bilen şahba-şah oturmaklygynyň özi dogry däl. Ol adamdan gapysyndan barmak dogry däl. Elbetde, şol ýalak adamdan-da gapysyndan baraňda peýda görämaklygyň sebäbi näme bolýar? Şol ol ol şo seň zenanaň jynly zatly edip beripdir, bir şerigatyň bir söýmeýän ýerine eltipdir, bir maksadyna ýetipdir diýen zat. Sowuşypdyr-da bir horum. Muň hakynda gürrüň edýär Hezreti Ibn Mesud razyýallahu anhu. Abdullah ibn Mesud razyýallahu anhu sahaba bi bir gün öýüne geldi diýýär. Görse zenanyň elinde ýa bokurdagynda nahy bar. Şu türkmenler alaja dakýar, nahy dakýarlar, gözden dilden diýip. Bu nahyň muny näme diýipdir adam aýalyna sahaba da indi. Pygamberiň ýary. Muny näme diýipdir? Onda diýipdir gözüm agyrýar diýipdir. O gözi agyranda şu taýda ýehudi heleý bar kafir. Şoňa barýan bir zat okyýa tüflüýä dakynýan gawy bolýa diýipdir. Hä şeýlemi diýipdir o. Bar gaýçyny al-da gel diýipdir onuň. Gaýçyny alyp gelipdir, kesipdir, aýrypdyr. Bilýäňmi näme boldy diýipdir, näme boldy diýipdir. Onda şeýtan diýipdir. Seň gözüňe syhyny sokupdyr, seň gözüňi ynjydypdyr, goşy suratynda seni weswese edipdir, Hudaý seni söýmeýän kafiriň gapysyna eltipdir, soramda etjegini edipdir, syhyny sok çekipdir diýipdir-de. Onda men näme diýen Hudaý saňa diýip şony doga öwretýär. Oňa bolýan seň baran ýeriň şo dogry däl. Şo egri zada-da baraňda, çünki şo egrilige eltmeklik şol şeýtanlaň maksatlary, şol ýalakdy ýerde barahym başyňa bir haýyr gelamaklyk sebäp bolýar. Ýöne menden nesihat şy ugurda haýsy bir adama owala Hudaý sataşdyrmasyn, ol kemçilik et bolýar başymyza gelansa meň ýanymda bäş däne eşitmeli doga bar we şo-da üç däne okymyly doga bar. Telegramdan gelseňiz başga ýerden ibermek gyrak bolýar. Telegramdan gelseňiz inşallah men şo size iberen başga bir zatlara da bir ehtiýajyňyz bolmaz inşallah. Dogry. Ahun aga men onda çykaýyn bir doganymyz girjek diýýär. Bolýa bolýa. Bolýa bolýa sen çykan. Ahun aga meni alaýyň diýip ýazypdyr. Bolýa bolýa sen çykybilýäň ugruny tapýaňmy çykmaň? Waleýkim esselam we rahmetullah. Çyk aga sen. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh Gafurjan. Gawmy? Tamam jetýän. Hop, musulman dogan biri geljek bolupdy. Göreýin. Ya Allah'ım kabul et. Gelmän musulman dogmy? Esselamu aleýkum. Salam aleýkum Ahun aga. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag-aman otyrsyňyzmy? Tapdyňyz, ýagşy ýagdaýlar. Elhamdülillah, gowy. Gowmy özüňiz? Şükür Allaha, ýagşy. Ýagşy, Hudaýa şükür. Jan musulman. Ertende baýram namazy-da bolar, şoňa nämeräk gitsek gowy bolýar, gusul ýa ýa şolar ýaly bir zat barmy öňünden neme etmeli? Hawa-da, baýram namazy. Juma namaza gidilýär-ä, gusul alsak. Hawa, hawa. Baýram namaza gitmeli bolsa, awwal başdan niýetimizi halyslamaly. Amal, dogry amal, aýt namaza gitjek bolup durus, baýram namaza gitjek bolup durus. Haýsy bir amalda asyl amal dogry bolandan soňam niýetiň dogry bolmaly. Ýa Allah, sen razy bol, sogap hantama. Seň hökmüň ýerine bitirjek diýip gitmeli. Ýa etmeli. Hop, niýetiňi halysladyňmy hawa, ozam suwa düşmeklik gawy. Suwa düşýärsiň, Oňa suwa düşen türkmen Gurban şora men şora palan palan diýip goşgy goşupdyrlar. O-da türkmen agaň bir aýdan gürrüňi, boş gürrüň. Gerek zat däl, ýok zat gürrüň. Suwa düşýärsiň, gosl etýärsiň, şo suwda meswak zadyňy urup, üstüňe bir hoş mylaýym atyr ki başga adamdan ynjymasyn, hoş mylaýym atyrjyk çalyp, onsoň şundan öýden bararsyň şo suratynda, oglançylygyň mamasy olam bilelikde ugramalydan. Onsoň barýarkaň, aýt namaza barýarkaň şu tekbir-teşrik bar dagyndy. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallahu wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd. Şuny gygyryp gitmeli. Maşynly bolsaň, motorly bolsaň, pyýada bolsaň, gawsy hem üýşüp hem saýla bilen hawa bilelikde şeýle gygyryp gitmeli. Ta niräk barýança aýt namaza jaýgah şodak barýança. Onça suratynda görenden salamlaşyp, hoşamaýlaşyp, Allah kuwwat bersin diýip, şo suratynda barmaklyk we şo tada gürrüňleri gawy edip bir yhlas bilen gulak asyp-da, şo suratynda baranyň soram gawulyk bilen çykyp gaýtmaklyk we gören adamyň salamlaşyp şo suratynda bir mübarek bolsun diýip bir Allah kuwwat bermeklik we öwrülip gelşinde, öwrülip gelşin, awwalky gelen ýolundan gaýtmany, başga bir ýolundan gaýtmaklyk. Şulary etmeklik gawy ýaly. Hä ýene-de bir mustahap bir zat bar. Hany kim ara daň bilen zat iýmeýäň, arada gidäge, arada tutmakla ertir daň atanda gülmasara bolýar, ýok. Bir mustahap da, ertir turýaň zat iýmeýäň. Hiç zat iýmeýäň, ta ki gitýäň, gelýäň, gurbanlyk çalýaň. Şol gün iýen başda tagamyň şol gurbanlyk etinden bolsa, şu-da bir sogap ýagny. Ýagny bir de höwes etse iýipdir-de iýipdir başga bir. Ondan hiç bir kynçylygy ýok ýagny. Ahun aga agyz ekläp ýörenlerem bar agyz ekläp şol gurban malyndan däl çyglygyny iýýärler çyglygyny. Ýok. Kesýärler çyglygyny şeýtseň. Eti dykgat ediň özi eti çyg iýmeklik meň öz bilşime görä günäkärçilik haram diýip okaýanmyka diýýän. Eti çyg iýmek dogry däl. Janyňa zereri bar dogry däl. Şolar ýaly adamlara gabat geldim. Agyz bekleýärler şu gün eline şu şu gije ine daňdan bekleýärler. Tamam. Ondan şo ýa gurban malyny soýýarlar şoň etinden çyglyny iýseň diýä sogaby bar diýýärler. Bar şoňa-da gabat geldim. Ýok dogry däl. Bärde türkmen agam bir aýdan kebi dogry däl. Dogry. Hop, başga soraň barmy özüň? Aý, bolýa. Bolýa, sag boluň, sag ýalkasyn. Bolýa, bolýa, bize ýalkasyn. Ýa, ýa, ýa. Bolýa, bolýa. Assalamu alaykum. Bolýa, sag aman geçiriň. Bolýa, jazakumullah. Tada musulman doganymyň biri bir sorag sorap, Assalamu alaykum doganlar diýipdir. Hä, Nurdan. Bu seň işiňmi? Sady bir sorapdyr. Men karagerem pul näderim gurban etmene. Bir kada Kuran nabada. Men bahzer betbagty. Sada musulman doganymyz diýipdir. Men özüm bir kärger işçi adam diýipdir da. Om zenan oglan uşagym halkyň ýany başaşak bolmasyn diýip men diýipdir Hudadan bir müň bir betbagtçylyk bir biraz tapdym gurban saljak bolýan. Sogabam diýipdir da we de boýnuňa gurbanlyk Wajyba däl. Çalsaň sogabyň, ýöne biraz sogap boljak bolsa seň niýetiň şu tada zenan oglan guşagynyň gewünini görmeklik Allah razy bolsun diýip etme şony. Düşünip bilýäňmi? Ýöne haýsy bir haýyr işi gene şu oglan guşagyň gewünini görýäň, bu bir sogap işda, gawy iş şoňa özi. Şu gawy işlerde biz yhlasymyzy dogrulamaly, niýetimizi dogrulamaly. Şo suratynda bolsa hawa saňa sogap bar inşallah. Yhlasyň dogry bolsun inşallah. Sada diýip bir sorap diýipdir, garz pul alyp diýipdir. Garz pul alyp, şu suratda gurban çalmaklykda aýyp barmy ýok? Aýby ýok musulman dogan, garz alypsaň garz al, ýogsa-da gurbanlyk nesýe al. Şu suratynda gurban çalsaň, yhlasyňa görä Alla ejriňi berer. Elbetde, nesýe etseň, gurbanlyk bolsa, gaýry gurbanlyk bolsa söz edipdirsiň, sözüň imanyňdyr, onda dogry durma bolar ýöne. Hop, hadi men bir sorag, başga sorag gözläýin. Bir meze ne bolup bardy. Hop, tada-da. Gapurjanyň salammy? Sara musulman doganymyz bir göreýli, geljek adam barmy? Üç-dört neferiň ady bar. Bunda efire ýazdyrarlarmy hajananda? Ýoga. Göreýli. Efiriň adamy isläne geljek ýaly biri. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum rahmetullahi we berekatuh. Wa aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Sagman otyrsyň? Şükür gowy Mahmut aga özüňiz gowumysyňyz sagman geçip ýörsüňiz jan saglyklar gowumy? Alhamdulillah gowy salamat boluň. Gowumy özüň köküň otyňmy? Gowy aýt baýramlaryň gutly mübärek bolsun. Amin. Dogan kabul bolsun, öňüňde gutly bolsun. Jan musulman doganym, işiň bolsa aýda sen. Musafirde abdest beren adama gurbanlyk wajypmy? Wede musafiratda gezip beren adam diýip bir adama diýilýär ki gezip ýa şo zada 15 gün galjak ke. Ýok, 6-7 ýyl gezjek. Ha, sen bir ýerde şony aýtjak bolýaň wede. 15 gün bir ýerde galjak adama oňa musafir diýilmeýär. O ýöne gurbatda bir aýralykda gezip beren adam diýilýär. Oňa musafir diýilmeýär. Şerigat boýunça. Onsoň sen indi ota jaýlaşyp duruň zat etdirsin-da. Seň-de hökmüň başga adamlar ýalak. Eger 20 myskal gyzyl 70, 80 howlukma. 87 gerem ýarym gyzyl gyzylyň bar bolsa, ýa şol mugdar puluň bar bolsa, gurbat çalmasaň wajyp, ýoham-da gerek däl. Hop. Başga soraň barmy? Hop, bolýar onda. Sen çykaga. Sada başga musulman doganlarym bar. Bulary getireýin inşallah. Göreýin gelip diýende Wagtymyz da bir mezende bolup bardy. 2 sagada da golaýlaşdyk mı bu gije? Zam kaldy. Göreýli, gelip diýende Hop. Dost menem soragymy okap beraýda diýipdir. Sen soragyň näme okap? Soragymy okap ber diýipdir. Sen sorag okamany biri gelsem içikde. Sorag okamany biri geljekmiňiz? Gelseňiz gowy boljak da soraglary okap bermäne. Biri geldi. Salam aleyküm Hajy aga ýene men ýaňky oglan. Haha, boldy boldy. Jan garap Ene şu taýda ýaňky oglanyň soragyny okap bereýin. Abdylla diýýär. Hawa. Ady. Ýokarda nirde ýazdyka soragyny. Bir gözle. Şu taýda Hälki soragy jogapladyk mümkin duýan däldir men size okap beripdim. Aýmyrat diýýär Jelal Karaý bet karçy diýýärler siz nähili görýäňiz diýip men okap beripdim ony. Hawa. Hä şo soragy ýene-de okap jogaplap beräýiň diýipdir altynda diýilýän. Şo soraga ýamaşjadan jogap bereýinmi? Ine eşitmändir ýaňky sorag beren. Şeýle. Gözüňe döneýin. Öwürläp aýtmaklyk kynrak bolýar-da. Soram muny ýutubdan gözär, o-da açyk gürrüň. Gysgaça edip aýdaýyn, Jelal kary ylymsyz oglan däl, bilimsiz oglan däl, bihormatçylyk edip ýören adam däl adama. Ýöne köp hakykatlary bilýär, ýüze çykyp aýdybilenok. Ine kem bolsa ýazan kitaplary şu. Üç däne kitap, üç reňkde ýazygly, 18 ýyl mundan owal ýazypdyr. Şo wagt aýdypdyr, aýada bir barmaly, biri ölende. Üç gün aýa tutmaly, ýag tutmaly diýipdir. Ýogsam günäkärçilik diýipdir. Aý gyrky ýüzi millet millet bişirip halka berýär. Muny garyba berä diýeni bermeýärler. Haram şu diýipdir. Muny gynansak-da şu wagt şu meseläň hakynda şunuň özleri amal etmeýärler. Bedgat-da şu zatda, bedgat şu bedgatlary şular etýärler ýaly. Ýa bir Alla sygynmakdan tewessül hakynda ýalňyşýar. Öwlüýäleri çagyrmaly diýip şuparym bir ters bir duýgy akyda bar şuň hakynda. Ýalňyş adam. Alyp barýan ýoly ýalňyş. Tutunan ýoly men Hanefi mezhep diýýär, emma mezhebe görä amal etmeýär. Ahun aga, size bir soragym. Siziň mezhebiňiz haýsy mezhep? Men Hanefi mezhep. Mezhebi. Dört mezhep bar, bir sanap beräýseňiz bir aýratynlyklary barada şolaryň. Hawa-da, dört mezhepde Hanefi mezhep bar, Şafii mezhep bar, Maliki mezhep bar, Hembeli mezhep bar. Dört mezhep ehli sünnet şular. Akydada dördüsinde bir. Hiç aralarynda gürrüň ýok. Haýsy bir adam men Hanefi diýip, Şafii diýip akydada oňuşmaýan bolsa-da, onda şol hakyky Hanefi däl. Ýa hakyky şafii däl, bärde ýol urduran adamlar. Ondan bärde bi namaz näme pozýa, dehret näme pozýa, bu zatlar ulamalaryň arasynda bir ylmy bähs. Hemmesi-de dogry, oň hakynda bir hiç bir dalaň-direňlik ýok ýaly haýbatda. Ine, şeýle bir söz eşitdim-de men, Ymam Agzam mezhebi, Şonda diýýär, Ymam Agzam mezhebinde hene siz häli bir zat etdiňiz-dä, bir sözüňizde diýdiňiz, dinde aňsat tarapyna ýorum ýapýarlar. Meselem diýýär, şu şirk bolsa, şuň diýýär, şirkiň ondan biri dogram bolsa diýýär, şoňa diýýär, ýalňyş diýip bolanok diýýärler. Eýleki mezheplerde diýýär, şu diýýär, ondan Bäşisi dogram bolsa şirk bar bolsa şoň içinde şirk diýip gitýär diýýär. Eger diýýär Ymam Agzam mezhebinde diýýär bir şoňa bir ýol ýol ýoda görkezýär diýýär-de, ýol ýoda bir şoň düzelmegini isleýär. Ýene bir şon ýaly diýip şo barada bir gürrüň beräýseňiz. Hawa-da, o seň aýtýan jüregiň däl ki Ymam Azam rahmetullahi mezhebinde bir şirkden hamany ondan bäşisi bolanda oňa şirk däl diýlip duranak. Şirk diýip aýdylýan muşrik diýilmeýär, kafir diýilmeýär-de. Tekfiriň gürrüňi-de, teşrik diýilýär-de. Tarapa sen kafir bolduň, muşrik bolduň diýip, mümkin boldugyndan aýdylmaly däl. Ýagny gürrüň şoň üstünde. Dogry däldigi aýdylýar, ýöne dogry däl bolup düýpden üzüp, sen musulman däl, sen kafir ýa muşrik diýip aýtmaly däl. O-da mümkin boldugyndan. Hany mümkin bolmaýar, ýormana ýer ýok, Otada mezhep boýunça oňa kafir-da diýilýär, murşek hem diýip aýdylýar. Şu taýda ýene bir doganymyz sorapdyr. Resulallanyň hormatyna diýip dileg etmekde delil barmy diýýär. Hawa, bu taýda musulman doganymyň soragy şu, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna diýip doga etmeklikde delil barmy? Owala men şuň hakynda aýratyn bir 15 minutda gürrüň berdim, aça-aça aýtdym, Ýutubda-da bardyr, Telegramda-da bar. Gerek bolsa aýratyn iberip başarýan, şu wagtda aýdaýyn. Onsoň sada mezhep boýunça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi bar. Allahümme inni eseluke bi hakki sailin aleyke. Ya Rabbi Allah men senden dileýän diýipdir Pygamberimiz. Näme dileýän? Bi hakki sailin aleyke. Garyp gasaryň hakyny orta salyp, Ya Allah men senden dileýän diýipdir. Hop sada şyň hakynda hakyna, garyp gasaryň hakyna diýmeden manzur näme? Hanefi mezhep şu hakdan menzur, Reddul Muhtarda Allama Şafi rahmetullahi aleý, otam ol ýaňky Reddul Muhtaryň El Hazr wal. Mubahasynda, bagyşla, Feslun fil beýgde hawa. Feslun fil beýgde şo tada şuny Hakdan menzur hormat alsaň diýipdir, şu diýipdir wesile bolýar diýipdir. Bu-da bir ugur. Ikinjiden-de şu tada Kuranda bir aýat bar. Galyben 98-nji aýat bir zat getireýin. Yes. Teftihun. Alellezine keferu yesteftihune inälekem tihun yesteftihune wa getir olayly muny getirmedi bir lahzany getireýin men bir aýatynda bereýin ki yesteftihune alellezine keferu alellezine Kem şey diýdi şey diýdi Getir göreydi. Hawa, iner eken. 89-njy aýat. Kur'anda وَلَمَّا جَاءَهُمْ ol wagty ki şolara geldi, ýagny ýehudilere. Kitabun min indillah Allanyň tarapyndan bir kitaby geldi. Kim ol? Kur'an. Nähili kitap? Musaddikun lima ma'ahum Kur'an bir kitaby ki şolar bilen Towrat bar, Injil bar şolary täýit etýär. Ýagny Kuran aýtýar ki Towratda Allaň tarapyndan gelen, Injilde Allanyň tarapyndan gelen ýene bular bärden degişdiripdirler. We kanu min qablu mundan owal şol kafirler ýesteftihune alellezine keferu kafirlerdiň tersine feth piruzi üstünlik talep etýärdiler diýip aýtýar Allah Taala. Onam şu aýatyň tefsirinde köp mufessirler kime gerek bolsa ibereýin. Telegram, WhatsAppdan gelseň, imodan da gelseň ibereýin. Şu aýatyň açyklamasynda köp müfessirler şu bir hadys getirýärler. Pygamberimiziň hadysy-da ki geçen pygambermizden öňçäk ýehudiler zatla öz jeňlerinde zatlarynda Ýa Rabbi Alla şu ahyrky zamanyň pygamberiň hormatyna bizi üstünlik ber diýende şolary üstün çykardy diýýär. Bu-da ýene-de bir delil. Ýene-de Meşkatda bir hadys gelýär. Molla Kaýry rahmetullahi aleyh Merkatyň şerhinde aýtýar. Şu tada Yesteftihun Nebiýu sallallahu aleyhi we sellem bise'alikel muhajirin Resulullah aleyhisselam jeňlerde kafirlere üstün çykmaklygy isleýärdi. Näparyň bise'alikel muhajirin şu garyp gasarlaň hormata diýen manany ulamalar şeýle alypdyrlar. Şu deliller bilen marahim hormat diýip çagyrmaklyga jawaz da, jawaz. Ejaza bar. Etmäniň önüne günäkärçilik ýok. Biri inkar eden bilen üçin mähelle iştihat bolugly, munda-da günäkärçilik ýok. Şu wagt indi şo doganymyz ýazypdyr-da, men diýýär, şon ýaly dileg etdim diýýär-de, şon ýaly pygamberimiziň ady bilen diýýär, hormatynyň ady bilen diýýär, dileg etdim diýýär. Men diýýär, kiçi şirk diýip eşitdim diýýär-de. Bu şirkge giremýär, dogry dälmi? Ýok, özi şirkiň bir taryfy bar-da, Şirk diýenleri Allah Tagalanyň zaty bar, Allah Tagalanyň sypaty bar, Allah Tagalanyň ybadaty bar. Allah Tagalanyň zatyny ki Allah Tagaladan başga bir wajibül wujud bir zat eken lem ýelid bolsun we lem ýulad bolsun we lem ýekun lehu kufuwan ahad bolsun beýle bir zat eken biz musulmanlaryň arasynda ýok. Hop Allah Tagalaň sypaty näme bolýar? Allah Tagalaň köp sypaty bar. Ýöne Allah Tagalaň bir has sypatlary bar. Hemme zady görüp duran, hemme zady bilip duran bir mowjud Hudan Hudaý Tagala ba, bila mekan ýöne mekan ýok Hudaý Tagala. Hemme zady eşidip duran hazir nazyr. Şo syfaty ha öwlüýada eşidip dur, öwlüýada görüp dur, pygamber de hazir nazyr. Ýene bir zat diýip şuny Hudaý bilen şuňa şerik getirmeklik diýilýär. Ýa Allah Tagalaň ybadatynda, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmaklygynda, ýa ruku seždesinde, tawafynda, ýa nezrinde, nyýazynda şu ybadatlarda Hudaý Tagala şerik getirse, şoňa şirk diýilýär-de. Enke men Allahdan diläp dun, orta hormaty salaýan, munda şerik manasy ýok ýagny. Şu tewessulda Hudaýa sygynýar, awwalda ahyrda Hudaýa sygynýaň, ortada Hudaý Tagala söýýän zadyny sen orta salýaň. Eger şu şirk bolýan bolsa, onda tewessul bi iman bar. Tewessul bi amali salyha bar, onda muňa-da şirk diýmek bolýar. Şol tewessul bi imanda-da ýa Rabbi Allah men saňa iman getirdim diýip, Dogaňy kabul et diýip imanyňa tewessül etýäň. Ýa amalyňda ýa Rabbi Allah, palan iş senden üçin etdim ýa Rabbi Allah, razy bol ýa Rabbi, dogaňy kabul et ýa Allah diýip amalyňa tewessül etýäň. Bu taýda şirkiň manasy hiç bir kitap bilen jur gelmeýär. Dogry. Ahun aga bir şunam bir açyklap beräýiň. Dinde ine biziň yslam dinimizde derejeler bar. Bir şolar barada bir. Wagyz edäýseňiz. Näme derejeler biraz açyklap beräýseňiz. Ahunlyk, karylyk, şon ýaly bir ine pirlik, welilik. Boldy. Düşündim. Dykgat ediň wada. Gyzyklanýan zatlar-da bar ýaşlaryň bir Hawa, hawa. nesihat aljaklaryň. Din ýolunda makamlar bar, derejeler bar. Dükderçilikde-de şeýle, professorçylykda-da şeýle, okuwçylykda-da şeýle. Hudada her bir ylmyň bir özüne aýratyn goýlan at bar-da. Onsoň sen täze barýaň ylym okuw okamana, saňa sadaja molla diýilýär. Palany mollaçylyk etdi diýýär-de. Onsoň şu mollaçylykdan maksady eger halal-haram öwrenmek bolsa, mollaçylyk diýilýär. Eger diňe Kuran okamany öwrenjek bolsa, oňa karyçylyk diýilýär. Oň Kuran okyp biýär, okyp biýär. Ondan başga dogrusu näme boldy indi? Kurany karyçylyk okyp biýär, şoň kary, kary, palan kary diýilýär. Eger şo karyçylyk Ony öňe sürse, Kurany başdan aýak ýat tutsa, oňa hafyz diýilýär, hafyzy Kuran. Onsoň hafyz Kurany diýilýär. Ondan soňra bärde mollaçylyk gelýär soran bir oglanlar. Mollaçylyk okysa, molla molla palan molla. Mollaçylykdan soram näme bar? Mollaçylyk üçin ýaňky hafyz bolmaklyk bar. Hem hafyz, hem molla bolmaklyk bar. Ondan soňra aňyrda ahunçylyk bar. Ahunçylyk okaýarlar, ahunçylyk alýarlar. Onsoň biziň öz türkmen ahunçylygymyzda umuman diňe ştada din okuwsy tökenýär. Töwerek ýurtda elbetde, başga ýurtda ki biz okydyk, otada muftiçilik bar. Ahunçylykdan iki ýyl edafa okaýarsyň, muftiçilik bar. Ahunçylykdan iki ýyl edafa okaýarsyň, oňa döwre-i hadis ýaňky tehassus fil hadis diýilýär, olara şeýhul hadis diýip aýdylýar. Şo suratynda bar ahim Başga bir süri ulamalar bolýar, biziň ulamalarymyzdan hadysa kän zähmet çekýärler. Olara şeýhul hadys diýip aýdylýar. Käteler bolýar, tefsire beter agram beripdirler. Olara şeýhul Kuran ýa şeýhut tefsir diýip aýdylýar. Oşa suratynda käte adamlarda bolýar ummaty yslamda bir sylag-hormat derekde olara şeýhul yslam diýip-de aýdylýar dogrusy. Şu derejeler umumy suratynda Ummaty yslamda gullanylýar. Biziň türkmen il aramyzda şeýle. Başga bir arap ýurtlarda ahunlara olar şeýh diýip aýtýarlar. Olar şo dogrusynda kürt doganlar ahunlaryna mamusta diýip aýtýarlar. Her bir ýurduň öz şo bir bir gullanýan zatlary bolýar. Pirlik dereje okalyp ýetilýän derejemi Allah Tagalla tarapyndan berilýän bir peşgeşmi? Pirlik dereje aslynda şol hakkany pirleň gullugynda bolup, şolaň terbiýesinde bolup, şolaň eliniň aşagynda bolup, ençeme ýyllap geçirmeli sapaklar bar, dersler bar, ine ahun-mollaçylyk ýalak, ony asyl şo form hasyl edilmeli zat. Elbetde, müňde bir adam, Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh ýalak, Bir gün bir gije ýatyrdym tüýnüň ýarynda, Dört atly gelip turgul diýdiler, Habarymyzda bar saňa pursat jaýynda, Şol ýerde ärler bar görgül diýdiler diýip şoparym Pygamberimiz sahabalar diýşinde görüp şoparym bir derejeli adamlarda bolmaklygy bu bir gaýrymümkin däl. Ýöne umumy suratynda onda şoparym ders almaly. Ine şu wagtda Gadyr gijesi diýýär-de bizde. Gadyr gije. Näme Gadyr gije hol? Ine şu aý. Ýok da. Gadyr gije. Gadyr gije, Gadyr gije de ýok. Bu wagt ýöne Pygamberden şu Zilhajja da şol Gurban aýyň gijeleri şu Gadyr gijeleri ýaly. Men ýalňyşdym. Hydyr ata diýip tanalylýar bizde. O nähili bir şahsyýet bolan ýa bir türkmenleriň arasynda Hawa. Hydyr ata. Hydyr ata. Berekella. Türkmen türkmen ady Hydyr Elýas diýerler biziň aramyzda. Siziň ara şeý diýerlermi? Bizde Hydyr ata diýilýär. Hawa. Hydyr diýýäni Hyzyr. Hezreti Hyzyr bar-a, Musa pygamber bilen Malahym Hulasa bir ýoldaş bolup Musa pygambere ylym öwretýär. Türkmen şoňa Hydyr diýýär-de, Hyzyr Elýas. Elýas-da pygamber. Ol aýratyn pygamber, Hyzyr aýratyn adam, o-da aýratyn adam. O geçenki ummatlarda geçen adamlar bular. Dogry. Ine, men ýalňyşmy dogrymy biljek däl-de, Gadyr gijesi diýip bellenýär-dä bizde. Ha. Ýagny şonda aý men Hydyry görjek, Hydyr aleýhissalamy görjek, oturjak, doga-dileg etjek diýip oturylýar. Üýşmeleň edilip, wagyz edilip. Ýok, ýok, bu zatda kitapda, kitap boýunça bu zatlar ýok, dogry däl bu zatlar. Hawa. Sada musulman dogan bir zat sorapdyr. Elbetde bir diliň alar ýalak zat däl. Bir zenana özi adamsyna dillenip ygrar edipdir diýýär-de. Şeýle şeýle men bir ýyl bäri palany bilen aram bar diýipdir diýýär. Onsoň şony näme etmeli diýipdir-de. Dykgat ediň öze. Eger şi heleý şu başga bir erkek bilen arasy bolupdyr. Hulasa indi ygrar etmekligi näme ýagny bir soň gire galypdyr ýa peşiman bolupdyr ýa adamsy şony bilipdir hulasa ygrar edipdir. Eger şi zenananyň şu porum etmekligine ýüreginden peşiman, narahat bolup, töweregi-de ady-zady çykan zady ýok. Oglan-uşak-da ortada bar. Meň maslahatym şeýle bagyşlasyn. Forset bersin, ijaza bersin, bagyşlasyn. Emma ýok, Hudaý saklasyn, ady çykan bolsa, iliň arasynda jaý bolan bolsa, o gardaş oň hakynda özüňe tabşyrdym-da, näme diýeýin men saňa, şeýle bir aýaly nähili saklap bolar ahyry. Allah gorsyn. Ýene bir sorag sorapdyrlar, men şu taýda munda jogap bereýin. Hany, muny bir aýraýyn. Näme, Nesame taramyňyz jabyja bolsun. Ha şeýlemi. Bitada musulman dogan biri bir zat diýipdir. Ýaňky beren gürrüňimde diýýär, bir zady diýýär, beýle hem beýläk aýtdyň diýýär-de. Bolar inşallah, bular dogrular inşallah. Jan Garagözüm, başga soragyň barmy? Ýaňky sözüňiz bar-da, siz ile ady çykmadyk bolsa diýdiňiz. Dogry dälmi? Hawa. Ana, meselem çykmady diýeli, öz aralarynda düşünişdiler diýeli. Hawa. Nika barada näme diýýäňiz şo ýagdaýda? Ýok, nika bozulmaýar beýle. Bir zenana, Allah gorysyn, bir zenana zyna etse, başga adam bilen zyna edenligi derekli adamsy bilen nikasy bozulmaýar. Eger oň tersine erkek adam etse nähili bolýar? O-da şeýle, nika bozulmaýar. Dogry, bize düşünişdirlerinde şon ýaly ýagdaý bolaýan ýagdaýda nika bozulýar diýip aýtdylar, şondan men size bir açyklama. Hawa, elbetde, elbetde gorkujak bolup biri bir zat diýse diýendir, şerigat boýunça nika bozulmaýar. Dogry. Wagtlaýyn nika diýip, nika barmy Ahun aga? Ýok, wagtlaýyn nika diýip ähli sünnetde ýok zat ol. Sureýe Mu'minun 18-nji paraň başynda Allah tebarek we taala şu erkek adam imanly adamlara aýtýar, imanly adamlar ki Hudaý Tagalaň ýanynda imanly. Ohm şola wellezine hum li furujihim hafizun diýýär. Ol erkek zenanalar ki öz gabat ýerlerine, şermgalaryna diýýär, gaýym diýýär. Illa ala azwajihim. Meger jynsy gatnaşyk bolma bolsa öz zenanalary bilen ew ma meleket eýmanuhum ýa o zamanda keniz barmyşdyk. Şu wagtda kafirleriň urşup keniz alsak alarys. Şola fe innehum gaýru melumin olara bir aýby ýok diýen gürrüň. Emma femen ibtaga wara zalike her kim şundan aňyrda başga bir zat bilen ýa zenanasy ýa öz kenizi femen ibtaga wara zalike haýsy bir adam mundan başga bir zat bilen jynsy gatnaşyk ugruna düşjek bolsa parh etmeýär heleý bolsun öz adamsyndan başga bir adam bilen boljak bolsa femen ibtaga wara zalike fe ulaikumul adun Allah Taala şola zynakar diýipdir. Om ähli sünnet boýunça Wagtlaýyn hiç bir nika diýen gürrüň asyl ortada ýok ýa. Dogry. Indi Ahun aga, men size ýalňyş diýjekkä hiç bir sözlän sözüňize şeýle bir hormat goýýan size. Haýyş. Dogry düşüniň. Ýöne ýaňy bir siziň bir sözüňiz bar. Eger diýdiňiz, pylany pylan zat diýip aýtýan bolsa, şondan diýdiňiz, möhür basmagyny soraň diýdiňiz. Ýadyňyza düşýärmi? Hawa diýdim. Dogrulaşjak bolsaňyz. Hawa, hawa. Indi siziň ýaňky sözüňiz, nika bozulmaýar diýdiňiz. Şoňa siz delil. Ýüze-ýüz geçeýin. Ýöne sen Telegramdan gel, ýa WhatsAppdan gel. Ha, men saňa Jan. Men özüm enşalla Allah ýol berse bir Iran tarapa ýolum düşse mysafir alarmysyňyz, myhman alarmysyňyz? Bir ýüzbe-ýüz oturyp bir siziň bir söhbediňizi islesek, bir wagyzyňyzy bir güler ýüzüňizi görmek islesek, şo ýagdaýa näme diýýäňiz? Ýa bolar inşallah, bolar. Öň çägeden habarlaşsaň, geleň inşallah göz üstüne oň bir häkisi ýok. Göz üstüne. Ýaňkyň hakynda, ýaňkyň hakynda delil gerek bolsa, WhatsApp-dan ýa Telegram-dan gel, men saňa ýazyp bererin. Bolýar. Bolýar. Indi biziň ylymymyz ýok-da, indi köplenç ýaşlaryň arasynda bir soralýan soraglar, bir gyzyklandyrýan, bir dinden çykmazlyk, belli bir başga bir dinler köpeldi bu wagt, başga bir zatlar köpeldi. Şolara ýönelgesizlik, bilýäň, şolar tarapa gitmesizlik, bir dogry ýoldan ýöremek netimiz biziň şo ýaşlaryň. Bolar. Inşallah Allah uzak berer. Men şu men bir kep aýtýan adamlara, şu men başga ýerde göremak dogrusy. Şu men öz niýetimden özüm habarym bar. Oda gije hal 12 ýarym bolupdyr. Men öz niýetimden özüm habarym bar. Men size bir kep aýtýan, şu başga adam aýtmaýar. Men aýtýanym göze men bilýänime aýtýan, bilmeýände bilemak diýen. Ýöne ýaňky aýdyp duran kebiň köp ahun-molla döregli, her kim bir zat diýe, Simesi ýol köke diýen zadym şuwede şun başga ahun aýtmasa gyn, siz doga ediň diýende men. Men dilewar adam, eşidýäňmi? Men dilewar adam, men aldasam aldar. Emma Hudaýtagala sizi aldajak däldir. Ýa Rabbi Alla diýip özüne sygynsaňyz, özüne ýalbarsaňyz, ýa Haky köke diýip özüne ýabyşsaňyz, bir-de ýaňky aýdan gürrüň, mezhep boýunça her kim şu günki gün Kurandan, hadysdan özi bir zatlar fetwa beriberýärler-de, öz akylyna görä bir zat diýiberýärler. Ýok ýok zatlar dörediberýärler. Şolar bizi Kuran hadys bilen aldatmajak bolsak aç haja gürrüň. Hajy ahun meni hanefi mezhepdi. Kurandan sünnete biziň imanymyz bar ýöne sen fetwa berip bilmeýäň mezhep boýunça maňa ýazyp ber mohurda gurup ber diý. Onda inşallah köp zatlaň ele geler inşallah taala hakykatyň nämedigini. Enşallah enşallah. Salamaleýkum ahun aga sag-aman oturyň. Bolýar. Bolýar, bolýar. Wa aleýkum assalam. Wa rahmetullahi we berekatuh. Sada bir musulman doganymyz gelmäň aladasynda bolmaly. Göreýin. Ya Allah. Sada musulman doganlarym 3-4 nefer sada haň bolýar näçe nefer? Ine kim? Wa aleýkum assalam. Hany oglan gowmyň? Şükür. Ahun näde näli gowmy özüň? Elhamdülillah gowy. Sag mat ýokmy? Aý Hudaýa şükür ýuwaş ýuwaş. Ahun näde men ol soragym bardylaý onda. Hawa. Men öýlenenime bir ýyl boldy. Hawa. Özüm bir ýurt daşyna işlemäge gaýtmaly boldum. Hawa. Aý şu öýlenmäkäm bara bir 6 ýyl 7 ýyl ýaly Türkiýede işledim. Onuň jaýyny zadyny saldym nesip edenden. Bardym. Ozoň her bir ýaşulym ba, ejem ba. Ozoň her bir kakam bilen birazjyk dilim bar-a, hiç alşanokdy. Ozoň äý ikisem bir 60 ýaşyny geçen-dä. Hawa. Ozoň bir gün irden ýaly bir dokument üçin bir ýere gitdim, geldim, ol indi öýde birazjyk goh durupdyr. Geldim, indi menem bir ýaş oglan däl, özümem 31 ýaşymda. Onsoň, aý, kakam irräkden daň bilen taksiçilige gidipdir, bäşmi altylara. Sagat on, on bir boldy ol. Indi näme türkmen-ä on ikide obed iýýär-ä, naharyny. Hawa. Onsoň bir on Birlere gelipdir-de, Äý, şo nahar taýyn däl zat diýip, şony ýaly edip bir öýde bir goh turupdyr naharyň üstünde. Ejemiňem ýüreginde bar. Ýüreginde bar, ony men aýtdym, şunda geldim-de, Däde diýdim, bir näme iýjek bolsaň maňa aýt, ýöne ejemiň üstüne gitme diýdim. Onsoň Äý, bulam aýtdy, äý, sen goşulma, näme eýleň, beýleň, şunýa, şunýa boldy. Äý, men çaga däl, däde. Bak, näme gerek bolsa gideýin men, derrew aýagymy aşaýyn, maşynym bar, derrew giderin, getirerin. Hawa. Ýöne şu wagt şu gerek däl. Men çözjek bolýan şo meseläni. Äý, bolar ýaly däl-dä. Onsoň, äý, aýal doganymam öýdedi, olam ýarawsyz. Onsoň, äý diýdim, ortada galdym, zat etdim-de, äý, biraz goh turdy, zat etdi, ejemi, äý, bir. sögüp öýden kowup ugrady. Ozal menem menem barabir gaharym geldi-de, biraz sesimi gatyrakdan gygyrmaly boldum kakamyň üstüne. Dogry. Bilýäňmi? Onsoň ejemem ýüregini tutup ugrady, ony bildim-de, ortalyk garyşjagyny bildim. Onsoň şoň üsti bilenem, äý ejem özünden gitdi. Onuň kakam şu gygyryp gidip otyr. Bolly et, bolly et, bolly etmedi. Eý mundan gaharym geldi-de elinden tutdum-da çykaý öýden diýip öýden kowdum. Ýani şo taýda men şeýtany diňledim-de bilýäňmi? Ahun näde? Gaty uly ýalňyşlyk edenimi bildim bilýäňmi? Özümi hiç hili bagyşlamajak bir zat edenimi bildim. Onsoň Skora çagyrdyk, tiz kömek çagyrdyk, zat etdik. Onuň ejem bir tarapdan, aýal doganym, aý ikisem bir neme edip ýarawsyz ikisine seretdirdim, zat etdim ony. Kakam meň bilen, aý ýene-de yzyma biledim alyngydy-da, bir hepdeden soňam yzyma gaýtmaly. Onnoň kakam aňyrky uly agamyň öýüne gitdi. Hawa. Aý şo taýda bir gün yzyndan bardym ahun näde. Halallyk istedim. Bak diýdim, Dä diýdim, meni bagyşla. Men seň çagaň diýdim. Bu zatlar bolýan zat. Ýöne menem elimden gelenini saňa düşündirdim. Sen düşünmediň. Hawa. Gaty görme, bagyşla şuny ýaly. Elinden öpjek bolýan ýok diýýär, meň sen ýaly çagam ýok. Tekleýär diňe meni. Hawa. Orta geleli-dä diýdim. Bilýäňmi, bir orta geleli. Gerek bolsa men öýden gitjek. Sen meni bagyşlaýançaň geljekgän. Bilýäňmi? Şeý diýdim. Aý onuň, aý olam bolar ýaly däl. Üç günden soň ejem, ejem barypdyr ýanyna. Birki gezek gitdim, kabul etmedi. Ejem barypdyr ýanyna. Ejemi kabul etdi, gürleşdi, zat etdi, geldi onsoň. Geldi-de, öýe geldi-de, maňa şo ertir türke gitmeli diýen günüň bir gün öň geldi-de, aý maňa bir şarp berdi ýüzüme. Hawa. Menem oturdym. Agladym. Elinden öpdüm. Diýdim, Bagyşla däde diýdim. Men diýdim, sen meni şu wagt diýdim, şu hojalyga şu gün gelmedik bolsaň diýdim, bir ömür ýüzüm aşakda gezjegini men bilýän diýdim. Bagyşla däde diýdim. Men diýdim, nämeden bolsam ýalňyşdym, siz meň enem atam, Ejem hatda gidip butparaz öýünde şoňa çokunanam bolsa, estagfurallah, musulman hemmämiz, şoňa çokunanam bolsa, men şony gidip yzyndan alyp gaýtmaga men borçly, hatda şu şon ýaly erbet zat edilende-de. Ýöne men diýdim, şo taýda bir meseläni çözjek boldum, ýöne şo taýda bir şeýtan diňledim, diňe seni şo taýda kowdum diýip, şon ýaly neme etdim-dä, ony gara. Aý, olam aýtdy, sen Sen diýdi, gaty uly ýalňyşlyk etdiň diýdi, oglum diýdi. Aý, şuny ýaly bir gaty bir bagyşlamady ol meni. Ahun näde bilýäňmi, gaty bir bagyşlamady. Men bilýän, häzirem bilýän. Ýöne meňem ýüregime ýaman erbet bir pyçak süjen ýaly sanjy boldy-da şonda, bilýäňmi, elimden gelenini etjek boldum, ýöne bolmady. Indi şu ýagdaýda men şuny şuny düşünýän, diňe Alladan gorkym bolany üçin men şu ýagdaýda şu zady bir Şu günäň üstüni ýuwmak üçin näme etmeli? Men indi şuny razy etjek bolýan-da iki tarapda. Howada Elhamdülillah sen kän öwe gelipdirsiň. Ýani ataňda öňki gatylygyndan-da ýumşaşypdyr. Ýöne her nätseň ataň bir gurur diýilýär-de bizde. Siz Türkmenistan siz näme gullanýaňyz ony bir hulasa ýürekde bir üstünlik bar gurur diýilýär oňa. Ata bilen ogluň arasynda hulasa garaz Ataň Ylahy özüni bir pespäl bir aýagy aşaga oklamajak bolýar. Eden işi ýalňyşyny özi bilipdi, onuň eden işi ýalňyş ahym. Seňki-de ýalňyş bolsa, oňky-da ýalňyş. Ýöne aýtjak bolýanym sen şu forum mähebbetiňi, käde-käde jaňlaşmaňy, pitadan daşary ýurtdan giden oglan bolsa bir hediýe bir zat ibermäňi, o şoňa meňzeş namazdan soň haýyr-dogaňy şoňa dowam beriber. Ol seň eden işleri bilen çanjak ýene ýumşaşypdyr-da, öwrülişipdir. Inşallah düzelşer, sen ony gaýgy edip durma, bolýamy inşallah? Ýok ola ony edýän, ahunada men gürleşýän, ýene etýän, ýöne şo zat indi gözümiň öňünde durda indi meň indi tanadygym adam başga boldy. Men eýýäm alty-ýedi ýyllap men şo taýy gitdim we giden wagtymam bir aý boldy. Olam öýlenmäge gidipdim-de, öýlenmäge giden wagtym şu ýaly zatlar boldy welin, meň indi gözümiň öňünde dur-da, şol adam şon ýaly görünýär. Ýok, inşallah ýene wagt geçer. Bir adamzatda bir Hudaý Tagalaň bir goýan zady bar-da, adamzat bir dert, eneň ölýär, ataň ölýär, bir zat bolýar, şeý bara-bara könelişýär, ýadyňdan çykýar. Şuda Hudaý Tagalaň bir nazar rahmady diýip düşünýän-de. Inşallah sen-de şony dowam beriber, mähebbetiňi artdyryber, bara-bara inşallah aýrylyşar inşallah Tagala. Bilýäňmi? Hudaý Tagaladan doga et, Ýa Rabbi Alla şi zat ýadyma şu zat edip dur Ýa Rabbi Alla diý-de, özüne-de ýalbar, bir-de ýadyňa düşende şol ýa istagfar et ýa estagfirullah diý, Ýa Alla bagyşla diý, şoňa gidiber inşallah aýrylyşar ýuwaş-ýuwaş, bolýamy? Inşallah. Inşallah. Gözüňe degsin. Sag bol, sag bol. Saňa köp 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 bar. Ömrüň bolsun. Bolýar. Allah ýaraň bolsun. Gelen görä bir näsany okyp ber bular näme ýazypdyr? Bir e, aşakda bir salowmaleýkim diýipdir. E, salam bile ýasamasyňyz näçe wagtdan aýrylýarka diýýär. Nämesi? E, Salam bile ýasamasyňyz näçe wagtdan aýrylýar diýýär aşakda biri Aýnur diýip bir doganymyz ýazypdyr. Hawa menden okypdy ony soň salam bilen şo ýasamasaňyz diýýäne düşünemok şoň. Menem şony düşünibilmän otyryn. Birem aşakda gurbanlyk barada aýdaýyň diýýär. Gurbanlyk barada wede şu tik tokyň öz içinde mahsus bir däne papka men goýdum mahsus bir papka şo papkaň içinde bitin aý şoň hemme gürrüňler bardyr şo tada şo papkany yzarlagaň bolýamy ýa tik tokyň öz içinde bar şo. Hop. Ha, bärde ýazypdyr, salam ýaşamak, ýaşamasak nika diýýär. Salam bile ýaşamasak nika näçe wagta aýrylýarka diýýär. Biz e, bile ýaşamasak nika näçe wagtda aýrylýarka diýýär. Ha ha ha. Bile ýaşama nikaň bar, bile ýaşamasyzlyk bilen dünýeden ötüp gitseň, oşonda aýrylýar. Ýogsam aýrylýan zat Nika okatdyk bile bolmadyk nikamyz barmyka diýýä. Nika okatmak bilen näme? Nika okatdyk ýöne diýýä bile bolmadyk diýýä nikamyz barmyka diýýä. Hawa nika okadan bolsaň bile bolmanyň bilen nikaň jaýynda dur. Oň gürrüňi ýok. Hop, Garagözüm. Jan. Bu gije bolar, bolýa, bu gije bolar edäýli, bolýa, men ýadap bardym. Ýagşy. Bolýar onda. Assalamu alaykum. Bolýa musulman doganlar. Inşallah galan inşallah ýene bir gije geler. Assalamu alaykum.